Beterin taklasın Gülperi. Zahın Sultan, gözün yaşına kurban, jigarına bir teselli ber canım. Allah salandır. Şiyamalıdır. Başka işarı yoktur. Övüz oğulunu bersin. Zagan Sultan köşüştürmek ansat değerli. Bir şehre yaralı halini sağatın üstüne bağırını verip hünüvriyan ağlayadı. Dorduk yalı kara öderecek sağa öl kanına bulaşıp ak yuha bulup yatırdı. Zagan Sultan'ın kedi yürek ısıdap durur yağlı elli. Vah yanınca da oynayıp yördüler. Ninin o kodözdüğünüz zalimler. Vah size bir tutup men elime versediler. Diğerlerini de oda korsap bir içime soğutsadım. Beterin taklasın diye gördük. Tevurun nakran goğunup veren olyadılar. Vah eşeğin ecedi. Zagan Sultan iyiden ayrı ülmen gözüne yapıştı. Devletin kirpiklerinden düğümü yağış kayıttı. Sonra öyün bir doğununa yürüyün üstüdü. Soğuzap ağladı. İhtisarından son. Ödünü zordan dürsen Koçmurat jigitinin üstüne abanıp duruşuna kamsattı. Gargılı kelleden tuttu. Duru ülmen da çıktı. Birden burada onun gözü sürünüp gelen yaralı adıma düştü. Bir sürünüp gelenin aldıranlıkta galdırılıp gidilen yaralılığını Koçmurat derrev anladı. Demegelim, devletin yankatan garaksızıdır. Onun yerine tapansı da var yarlı. Yönü bu sakas yerini atılmadık tapansı ağırlı mı ki? Onu yansa da yalın yalpırlap çıktı. Gümpüllü teti yarın loğuştu. İçeriden vah edip kıykılık götürüldü. Ok, Koçmurad'ın telpegini sağulap geçti. Bar vaqtlar ödünün daşardı durun, Koç kolamın arasında değeri bilen kesme gidilip koyunluğu Koçmurad'ın yadına düştü. Galaksi termenip börke, şonun üstünün barınılmağı şemeli. Koçmurad hazır kutur Galaksi'nin yadına peyda oldu. Güdün yar yumru onun oğurduna çekip koyverdi. Galaksi tuğdurup gitti. Koçmurad kapıdan kellerini içeri uzattı da gelince han bärik sık deyip Zagan Sultan daşar sağırdı. Zagan Sultan da sıktı. Tut ayağından gelince. Zagan Sultan Koçmurad'ın fikrini anladı. O näme diýjegin, näme etjegin bilmän olka içerden oğul tawryn kezi çykdy. Koçmurad oğlum, gelnejeň tordan aýak üstüne dur. Yarasyny bir çykdyrmesin, oňa da at buyurma. Aýak oğlun etýäniň näme diýip içerden anlawatyň jeleşdirdi. Ol hasyrdaklap daş çykdy. Onu ýança Koçmurad Garakçyny göterek edi. Üýmek oduň ortasyna oklap goýberdi. Aýallar ýüzlerini tutup eýerlerine tarap ökşäň götürdüler. Ýa tapan şanyň gulugyny näme hergizandygyny akylna sygdyr bilmän. Ýüregi sertip yenidem saňgal tuturan döwletin ikellin ýüzüni tutup öýülgedi. O üçin apala bir näme sowulyny ýaly bolupdy. Güpürdi, dil gıykılık, tüpen teklerini de ağdarıptı. Yönü adlaşıp göl barha güýçlenýärdi. O tutuşluğu bilen pata alınýan öýmen berdi. Tegel salymyň içinde bolup geçen waka adamlar üçin aýyla çeken ýaly bolupdy. O tutuşluğu bilen aýak üstündedi. Ýa-da habar edişlerine göre ajerinden başga nepes sarwanyň gyýdy şemşat, perman saýşygyň gyýdy tawus, tapar geldi howus şüýüniň ýaş gelini. Gaýra katarlardan bir kısan oğlun gara oğlanyň saňdy ýakydyrpdy. Tarhan ýegeniň ataty ölüp, gylys udyn yaralanypdy. Ölen bu yaralanan başga da känni. Taran sarnan oğutlaryň üýköpdi. O uluzlaşyp bolup durdy. Gaýradan daň saat berip uratdy. Ene birden bolsa owanyň ýokary tarapyndan ýangadan bir güpürdi peýda boldy. Bu güpürdüň kedi öňküň saky däldi. Ozulum yarasy ýetip owa aýak üstünde duran ýerinden sadanaklady. Yaraly gaplan ýaly jan agyrlyk bilen ýagyna garaşdy. Bine bela boldy. Muňa ýetip getilmedili. Indi kemsi depersi hasyna galykmy kak. Ýa-da gopsa kıyamet gopdynnym ka. Allah jan ýoluňa bir jan özüň depede gördüp anna wagt ele urady. Kıyamet gopsa şundan gogu bordy häşäňe jeti. Wah inni ýapar ýaly gapymyza ma ýok. Vay gellilerle. Howsulu beýkyrık sesini at toýnaklarynyň güpürdüsi bassy. Ana toýnak sesleri tüýünü uzarsyrdy. Depeň doýnady. Gapynyň ýagdyny Osmuradyň ýanyna eri oklanan sapançaly duran döwlet birden "Kakam" diýip seslendi. Kakam? Şanyň hani? Hawa kakam diýip Osmuradym tasdiklady. Ilgap da çykdy. Dogrudanam şeýledi.
Atlıların yolun çekip gelen terdardı. Ol howulukmoşluk gülöye girdi. Başı tüynük müdür? Ojoktaki yalan öyün içini salazı yaltıldı ýady. Annabagatın garaýşyna hem gyýynan hem iýgen sürünni. Terdar setini skırman. Daşına üýşürli oturan saganyň gapdaryna sökdi. Agyr-agyr demaldy. Şeýle bolaydymy? Ay hawa terdar. Kısmetdakydanlar. Ozolunun Allah Tağalan öýü gyýsyrak görenler. Kısmetden çykyp bolmaz, berýänem öldür, alýanem. Cennetin ak kuşu bolar. Öwüz owruny bersin dip, owul haberji gogunlyk berdi. Ay hawa gelneje beterim taklatyn. Kısmetden çykyp bolmajagyny hemme adamyň gözi ýetikdir. Häzir göz ýaşyň wagty däl. Hapawul oturmagda işiň gözle bolan gaýrat edin. Dömlerlik boldy. Onu annabatyň sesi boldy. Başı bütünlük boljak bola şey dip giderlermedi. Ýylyňyz ýaga berip, nähili elpeşelpelip ba ekeni. Seňinde kabaryň ýok, halha ajerini mekitdiler. Ajerini kitdiler. Wagtda gaňulyň. Ýeke dikrarmym elimden allylarla dip hälen berdi, ordan tırtaklap oturan oğul haberji gözüni tutdy. Şey diýsene. Görülimin görjek ýaman ekenine uzulama ýetimlik bilen. Olu sede toba tagfir. Ýöne öýläne senin gyýd öýde bor gelnije. Wagt iliňe dönen käbäm. Doğrun bokurdukdan ıskan testi, minnettarlygy tergedi ýokdy. Terdar ýerin soň öýdäkilen gögürüm bir neme giňeldi. Eňsiz gadyldy. Hey birahderak soňuna gartdyrsa. Bir salkyn ýoňuraýan bolsak, ay bolýada soň düzi bolsun. Terdar gelişi al udok ýegilen men urmakçy boldy. Gaýrat edin wakallyp göwnüp berdi ýerinden turdy. Ol atynyň ýanyna bardy da öýüdi bilen bileskan Gosmurady. Seňem bugun kugun atlanmaň gerek diýdi. Hani atbamy diýip Gosmurad gyýnans bilen etlendi. Atam tapart ýaragam. Men tartyma. Gosmurad saratynyk gün atyň tartyna gondy. Gosmuradyň ýygy bilen çykan annabatyň ses toýnup güpürdüň arasynda ordan eşdildi. Ay uýa diýäniň näme? Onuň ennamjanyny ýaragsy ýerge aldymy? İşin bolmasyna ulan bilen ayu ýyk eteňe näletin çagagy. Ýani ýok, ýaraly bolsa galap köp bolar. Terdarly Gosmurad ala garankyrykdy. Derri gözün taýlandy. Terdar at gözläp ýüdüniň gorun 3-4 öýe urup gördü. Emma gapylaryň hiç saýtynat ýokdy. Tarty Gosmuradly Terdar tizden takyrda peýda boldy. Onuň atlylara migranyşypdyrlar. O adamlaryň derdi ýarany bular goşulýady. Kim bar kim ýokluk adawalyny. Ajdar ýok ýaly diýip Terdar sorady. Muň ýaly ýerde onu göresiň ýoklu diýip jogap berdiler. Aglaýan. Ýangrak bir topbag atly bilen gelip geçen Moğolynepes bir el bilen gylyjynyň baljagynyň tutturuşyna gaharly etlendi. Bedatylyň köňli asylary şer diýseň, herge gitmedi ýerlerdine ýör diýseň. Moğolynepes Ankar turnadymlaryň arasyndan zaman aganyň berekelli adyn tezineşdirdi. Terdar bir asalym tagapyl etmeklerini tapşyryp Gosmuradyň sırtyna düşürmän ajdarlar tarap eňdi. Ajdaryň agyryna bir at aýagyny gadap durun ekeni. Terdar ajdaryň ura ýarynyň gapysyndan bardy da, "Azap Sultan gurruna oturmasyňyz" diýip habar gatdy. Ýagdan baş ýütün çykdyňyzmy? Ajdar öýde ýok eken o. Atlyna ýerlijekdim. Ýöz bolmasa ekenne, hani bat oğlanyň bir ýerine minrek nädi? Ýözüniň öýde ýok wagt boldy da diýip içerden Azap Sultan gaýdanmaş diýip çykdy. Biraz näme de bolsa ek dersiňizde. Bugün kugun bir gün bolmady ahyry. Azap Sultan ýagşy adamda. Aýtmaklaryna görä henidem ajdaryň daşyny saryp, ýer günden gatnaşygyny kerpe kesdiräýmän. Gamyş köprü atnyň saklap durun şoldy. Gosmurad tizden atlandy. Terdar Gosmurady ýygyny terkep at salyp gitdi. Olar uğran badyna beýle köýden ajdaryň ikinji ýaly dürjagan çykyp, günüsiniň üstüne henkiri vurady. Muň ýaly da at berip hey atyň dolanyp gärmi? Azap Sultan näde aýdyň sen muny? Kakasy gelde jogabyny öýüň berersiň diýin. Agyr ýankylaň jogabyny sen beräýmeli keriňde diýip Azap Sultan jogap berdi. Terdar bilen Gosmurad tizden takyrda durup bardylar. Kellesi gol saralgy zamanaga Terdar öýlendi. Terdar, bir ýagy ne bela boldy? Aýtmaklaryna görä şu gowa diňe biziň başymyzda däl, asal hiç ýerden kömek gelen ok. Bular Hamza Mürden hirwadlarda managy. Entek muny giňlikde düşünýär. Hawa. Bugun aýratynam höýünüşmeli golumyzdaky, ýüregimizdäki barja kuwatymyzy görkezmeli unumyzlar adamlar.
Gayrat edelim deyip moğlu nefes töwrüň artdyryň atlylar ýöwüp berýärdi. Hani terdar ýylyň öňüne terdar atlylar öýlenni. Ýigitler, ýagdaý şeýlere. Boljokda adalat bolmaz. Ýöne ýene şally. Bir muny şanyň ýalhorlarynyň iýine tindirmez. Allah bizdendir. An zamana moğlu nefes bir daha akpata berin. Moğlu nefes ikerni ýöňüden atlylar öýlenni. Ulusuňuzy uly bilen. Desgähine nazar salyň. Hünerinden nusga alın kemalli merdana begler. Soňra ol ýöňe terdaryň ýanyna geçdi. Ýörüň ýigitler. Toprağımız, namusumuz, erkana başımız üçün jenge gidelim. Barın, Allah size kuvat versin, avrayı versin, atınız sapgır bolsun, kılıcınız keskir bolsun, tüpeňiňiz atgır bolsun dep zamana iken götürüp maňlyny ýetirdi. Şundan soň bular garakçylaryň giden tarapyna at goýdular. Esliýere baranlaryndan soň Ataşyre päniň atyny saýgylap ýerinden gelýänini göründi. Häýä teňe näletler. Garaş aýaňyzy näme göçüňiz geçýärmi diýip o gelişini ýegenni. Entep gowukda taşlap gidiberer ýaly, suda diýişden dernakdan galamy ýok, öýdagym öýdüm aly bilýän. Ataşyre päniň gizi ýegenler ýygnapdylar. Yaralaryny daňypdylar. O aýagytylan soň ol atyny bir ýerden tapyp bulan ýerinden eňitdi. Onuň göçüňiz geçýärmi diýen sözüne gülüşdiler. "Awa Ataşyr kaka, göçüň geçende munyň gysla bolýanmydyr?" Türkmenleriň salara goşulmagyny Gorasanyň hükümdary, şanyň ýakynlarynyň bir şahzada hemde mürdäniň içi desir ýanypdy. Ol bir fitneçilik üçin türkmenlerden öz almak ýüregini dutdy. Salar maşada hüjüm etmek üçin taýýarlanyp ýörke, hemde mürdäniň hiç şahzada elaýagy ýetmedi. Salardan gorkusyna ol giýje gündüz goranşa taýýarlandy. Saragat bile maşadyň aralaryndaky kalaý ýakutdy, salaryň öňünden çykdy. Ýögüşde iki tarapym esli ýetgi çekdi. Hemde mürdäniň goşun terkerlerinden bir näçe öldürildi. Talaryň deşgirlerinden, ozana türkmenlerden hem ölün ýeten ýetir düşen az bolmady. Talary da garşdyrnak güýçlere uğradyp, maşada dogry sürbermek başartmady. Şonuň üçin ak derbendi tarap çekildi. Täze hüjüme taýýarlandy. Talar ýere çekilen soň, hemde mürde maşada baryp şäher hemde vilayaty tertibi salmagy girişdi. Şo wagtlar maşatda bolan hemde mürde maşada gelenine gaçmagy ýetişilmedik. Salaryň dogony Muhammed Han mürde begler begi bilen Zafar Ulu Han İlhanynyň garnaşlar gorkularyna gyzylmamy besse gaçyp berdiler. Şetrapda ýürüýän dini kanunlar boýunça jinayet eden adama mukaddes jaý bolan beste özüni bir atyrda azar bermek bolmaýardy. Näle şalan hemde mürde Bessäniň adyna bir garul goýmakdan başga alasy galmady. Beýtmeniň sebäbi, ýanky adamlar besteden şykaýtlar tutup jyra bermekçidi. Salaryň topalagyna gatnaşan ýerlerden öz almak maksady bilen, hemde mürde her ýere goşunlar ýeberişdirdi. Şonuň ýaly, jyra berji atlylaryň bir bölegi Sam hanyň başçylygyny Saragata uğradıldı. Saragata atly berliýän Serdar dawy düýün giýişden soň geçdipdiler. Habar alanlaryndan soň Serdar bir bölek atly bilen urtut Saragata uğratdy. Serdar aňardan gelişine her bir oba sapary berdi. Habar ýeten ýerlerden ýygnan atlam bulara goşuldy. Şak edilişi ýaly, garakçylar obaryň köpsini sodan ekenler. Beýle obaryň aradaky öýlerini ýetkirken. Serdaryň töweregine geregli atly ýyglandy. Şundan soň olar dergada bolup kogup başladylar. Gün guştugy galanna koguşlar dağap ýüren mal türleriniň üstünden bardylar. Bular obalardan türlü beklerin mallardy. Ýygynyň kogu gelýänini öňdäki aňyň ulmagy şemeri. Talan mallaryny taşlap gidipdiler. Ýene asalym kogunlaryndan soň ulukdan todan göründü. Soňra bolsa günüň aşagyndan demir telpekleriň ýyllardy taýgardyp başlady. Öňdäkilerin sany az däldi. Görünüşine göre ähli oba sodan garakçylar bir orda ýygnaşan bolardy. Atlar on sokly demgirde ýerler. Şeýrede bolsa dözmezlik edere purýja ýokdy. Ýoňdan barýan Serdar atynyň başyny çekip adamlara ýölendi. Ýigitler, at janawarlaryň düýünki eňip gelişi. Ýöne şuň bedeglerimiziň öýl gaýratlaryny görkezmeli gündür. Aty gözüň görüji ýar aýamalyram, ýeri gelene dözmeliram. Kogu da sögüşde de atlaryň sil gollar. Ene ýigitler, öýdüňiz hem atlaryňyzyň hem ýol barsa dönmeli purdadyňyz geldi. Hani Allah diýip at goýarýan. Gaçyp barýany göründenmi? Näme atlarym gylawlanan ýaly boldy. Ýyldyrym ýaly topulan atlar
Derro garaksu ordusunun ýygynyň ýetdiler. Ýöňdäkiler ýyra öwrülmäge mejbur boldular. İki tarap garpyşdy. Serdar barşyny iki tan tül çakmışdy. Galap bile urlayan kılıçlar zark tere diýdi. Ýaglarynyň biriniň ejigrekdigini Serdar aňlady. Atylýan ýaragy gürmekde ulanmak katarly. Nähilim bolsa ýapynjasynyň aşagyna tapançasynyň birini togurup alagady. Elberräginiň böwrüni otlamagy şem tapdy. Soňra beýlekiň üstüne atyn debisedi. Çarpaýa galan bedew gulagyny garpyp garşydak aty ýüzüniň uğruna arkan basdy. Atynyň gapdaryna agan goturokyny Serdar galtydyragada kakdy geçiberdi. Ýöwüş başlananan Serdar mollany petsen gözüniň gyýgyna aýrany okdy. Onuň bir topbok ýigidin öňüni çekip garakçylar ýolbars kimin darýanyny görüp hediledi. Serdar Gosmurat bir Oral hanyň ogly Sahit Niýazynyň nazaryny togun okdy. Ýolda geli ýakaly ururyň birini goňurly ataş batyra beýlekini polat mergen tawşyrypdy. Ene birden Sahit Niýazy aldyryp barýanlyklaryna Serdaryň gözü düşdi. Ol Sahit Niýazyň ýanyna ýetin diýdi, ödem atyn debisedi. Sahit Niýazyň töweregindäki çiş telpekler bir dymdaraka edildi. Ony ýansa Gosmuradyň ýekerek çykanyny Serdaryň gözüne giýildi. Öten akşamdan bäri gemirişip ýören Gosmuradyň hem tiýeni gatapdy. Ýüregime dal duruşupdy. Ol ilki kakadynyň ýanragyna boldy. Onuň bilen uruşup ýörenleriň gapdaryndan kakyş kukyş etdi. Birden nähir bolanyny ödem habarsyz, ýeli gylışdy gapdaryny aýdalyp bir hüjjük murt bilen ýüzbeýiz boldy. Murtluk göwgelerek görüp oňa aýyrlygyna gylajyrdy. Gosmurat galkan tutup hüjüme gaýtardy. Asalymlaryň murtluk ýygy çekildi, naýdasyny ýelaldy. Birden hem atynyň böwrüne batly depdi de naýdasyny udadyp, Gosmurada tarap okturuldy. Gosmuradyň how batylyny ýaly boldy. Ol derrew öňüne galkan tutdy. Naýda atyň zary bilen gelip galkany degdi. Gosmurat urgunyň zarybyna atdan nähili agdarylyp giden duýman galdy. Ondan hasar udur ýerinden turup atyny minjek boldy. Emma goljadan düşen kelti bykynrak, ýarlak, alaşa ürküp eýýäm ho beýlek aýrylyp gidipdi. Oňa tarap ylganyny alaşa aňyrlygyna gaçdy. Garşydaşynyň agdarlygyny gören murtluk naýdasyny gönüldip ýaňadany onuň üstüne okturuldy. Oglunyň başga ýagdaýyny gören Serdar atyn debisedi. Göz ýumyp açat salamdy ol naýdalynyň alkymyndan ördü. Zarp bile kılıçlarına kelle demir telpek bilirdi, darka yarıldı. Murtluk ağdarıldı. Onu yansa Gosmurat eğri galan ayakman atın üstüne onlu. Teğuş kadaplı oldu. Zaniyan turun harakatlılar yolvar tiyalhi koştular. Galakçılar o orada yüksüle uğradı. Kovguçların dağıttan kaytmazığını gödüler eten son, olcudan yetirden bidar olup tiyizden yengse verdiler. Düşmanın kaçı uğranını gören Serdar yollaşlarına öydürdü. Yigitler, böyle olup babama kaçanı kovgucu olma deyiptir. Şu günlükçe şu kadıdan çıkıp, şu ordağını gaydıp eğrine dönmedi yalı edetimiz geliyor. Oy deyişin etti almadın. Gosoklar, doňuly kaygırman sapın. Ol şey deyip bir el kılıçlı, bir el tapan sarıyın okturuldu. Buyruk berlerine mehetler attılar, garakçılan eğrinden at koydular. Kovguy sögüş öýlen için devam etti. Garakçıların madar paygınlap, Serdar dağı eğlerine vurdular. Gaýdyşyn yetir edilen adamları, mallary ýygnap alyp gaýtdylar. Gaýdyn getirip ýerine goýşuranlaryny oğul haberece iki bolup bilmedi. Bir de silany Hudaý silasyn. Her näme ömür wagt ýamanlyk ýüzüni görmäsiň. Gaýry täzen dünýä ýyryň nekbegenin. Emma köp geplimi başarmayan oğul haberece minnetdarlygyny nähili bildirjegini bilen okdy. Kovguçylar gelenden soň Irak bir näme himayet tapdy. Yetir edilip ýakyrdylan oğlun gaýlaryny getirilip öýlerine goýşurulmagy ýaraly ýüreklere melhem berdi. Nähilim bolsa, ölüm ýetim düşen soň oba agyr matamlydy. O elbetde ulak wagtlap ýa tutdy. Solaryp galan oba ilerden atlylar gelen soň doluşdy. Adamlaryň göwrümi giýen ýaly boldy. Emma Serdaryň gyssagynyň öýüli bilendigini eşdenlerinden soň ýene de lap geçdi garaşdy. 7-8 günden soň Serdar atlylaryny ýanyna alyp gaýdyn ýerine tarap uğrady. Galmadı baýlaryna hayır ile sahavat molla nefes. Inniki anada begnepes baýlar sadaka berýär. Ulu keçe bara görýän diýip 2-3 günlükde owanyň ähli ýerine aýdyp çykypdylar. Düýün murda 2 tane ýigidekçi üstüne un yüklenen eşeklerin öňlerini salyp hatarma hatar aýlanypdylar. Olar her öýün gapysynan baryp un alyp çörek bişirip beriň diýip teklip edýärdiler. Un alyp galma her kim namyt edýär. Köpüsi özümizden bir şiir sip olary uğradyp goýberdi. Anna wagtam ýerden turup bir tamdar petir çörek pişirildi.
4 sany şöyle taşagına dolap beginepetler eltip geldi. Beginepet baylan töweregini bugün gurrul surul köpöldü. Goltuklary saklanrak taşaklaýarlar. Topor erkek adamlar daş töwerekden gelip duýdular. Şagalaryň gıýkyly asmany göterilýärdi. Märekýanyň gabra tartýardy. Taparak bilen döwletem märekýanyň arasyna tingip gitdiler. Atara öýleriň öňündäki giň meýdançyda oturar ýaly yer ýatylypdy. Bir näçe agajy ýere dikip, üstünden gün nüşür ýaly gaplaryndan dokuma gamyşlar atylypdyr. Kölege keçedir palat ýadypdyr. Töwerek golta suwlanıpdyr. Düşeň orta arasynda boýa ýadylan onlarça taşagyň iki gyrasynda adamlar teteram oturupdylar. Oturunyň arasynda mollanypyň bolmagy döwleti begenlerdi. Adamdan ähret şörek dogurmak güle meşguldy. Doguraran şörek orta arada çiğil ýaly bolup gidýärdi. 2-3 tane ýigit owa ýaglaryny getirip ortaky öýe tabysylýan şöreklerini alyp gaýdýardy, ýanky adamnyň ortasyna atyp gidýärdi. Beýleräkde gammar agy sogun dogurap oturýardy. O bir sanyk başyjak düňderip durdy. Ýumruk ýaly sogunlary şonuň üstüne goýup ýerinde ullokan garapşak güle kerçilýärdi. Toý bolsa üýüşmelen bolsa, gammar agaň kesip kärşidi. Büyümüşü başga adamy buyurmaly meýdan okdular. Soňky wagtlarda gammar aga öýüne orun tuturam ýetişdirip uratdy. Welle sakana minni köpüren şo sogunna urulýan ýeriň töwereginde görnýärdi. Öýlerden aşygrakda ojak gadylyp, 7-8 sany ullokan gadyna atarlypdy. Gadanyň töweregine elleri hadaly 8-10 sany adam gadanaklaşyp ýördi. Onuň aňyrakda 2-3 sany adam mal soýýardy. Soýulan mallaň etini getirip ýanky gaýnap duran gadany ratýardylar. Eşekli olanlardan 7-8 sanysy hatar aýlanyp owadan gap sanak ýygnap getirýärdi. Getirilen sanykdyr semseleri bir-iki tane adam salak sulak ýuwup münner goýup oturýardy. Öýdüni toýuň beýemsi aplap, gopadoňlap ýören gulnalar oýnap ýören oğlanlar tutup taşagyň gyrasynda oturýardy. Şörek dogurma mezur edýärdi. Oğlanlaryň gara gorraklary gulnalara hedel beren okdy. Onuň ýeňside aňryk bollup berýärdi. Gulnalar olary ýene de tutup getirýärdi. Sögünýärdi. Äýt ýene ýalamadyklar diýip hänemlip hem nurýardy. Saparak güjük garamrat ýaly ýerinden garaw gaýtmajaklaryny elindäki suwly şiwik güre gatyrak salarýardy. Saparak güren döwletem ahirem gulnalaryň eline düşdiler. Ol saparyň gulagynyň döwletiň bolsa egininden tutup şörek dogurulýan ýere getirip oturtdy. Ýeriňizden gymyrlamaňda, doguraň. Näme seňin üçin ýerli urap bermermi diýip ol rahaýyp oturdy. Öýd egininden penzelenine on sokul gaharlanmady. Ýollaşynyň gulagynyň tutulmagyny, eýat kirmesi edilmegini döwletiň zanyanyny. Ol oturjak gulanyny egini hilkelep aýyrdy. Göňür garaýyş bile gulnalara ýele gaýan etdi. Saparak kaýır gelejilip gulun aşağı oturdy. Dişlerini ýaldyryp, öýke alamat hälçede bolmadyk gülüksin edip güldü. Emma gulnalar gidenden soň beýlek kerseniň başynda oturan baýnadary kakasynyň adym tutup mazarja söýgdi. Dogruran şörek karman ýaly bolup kim-kimden ululýardy. Ele tuz şewikli 3-4 tane adam dogrumanyň siňegini gorap oturdy. Her ýaprak şappat ýaly şewikler näçe işleýän bolsa-da, erjel hüjüm edýän tiňekleri kerpiklerden ejil gelýärdiler. Kölügäriň aşagyna söküp galypdy. O ýagdaýynyň başlaryny görüň, ilerli mowdugy ýetipdi. Soňra ol ekinni meselesi ýürüpdi. Aha o adamlar. Hani biýilema orta bolup barýa. Bir ekin dikeniň ýagdaýy nähir boljakka? Her kimiň ýerim diýip adamlar ýaly ullokan bir ýerime ýok, bir onu da diýip gataň sormaklar bilen şöyle maýda dograp oturun. Sanjar Pelwan ara bir beýşoň düşen ýerine orta täze gurrun atdy. Sanjar Pelwanyň söýde adamyň üntüni çekdi. Umum gurrunga goşulyp oturanlaram, 2 şäk, 3 şäk öýde arakamyza medip oturanlaram, teslenip ýetsäletdiler. Zaman aganyň tefi ümtümlüğün arasynda aýyrsaýlaşdyrdy. Ha, ilaha irdal oglanlar. Yerim näme adu kän ekilse ýaşy. Ekin tede oňup bolmajak bolara şemeli. Bir zaman ekini bilmezdik. Ne yerimiz vardy, ne sual adamyz diýip bizden öňküler gurrun ederdiler. Şonda da aç ülaýymyz okduk diýen bolardylar. Ekini bir oňluk zat hasabyna görüp ekin ekene gülüşer ýörerdiler. Hey bolsa da her döwür bir döwür. Hay giň meýdanyny mal köpüldip berri gudylan şeý gaýmak ýep ýören piýadalar. Kıyın görürsen ekinin aradasını bolmagyny da diýip garawy çağa ötede goşuldy. Soňra gödüňsiz ýerine dogrumanyň üstünden
gabadyny uzatdy. Hani pehlwan kädiň ally. Zaman agy teýrek murtunyň aşagyndan bildirilmez gülümsüredi. O zamanlar türkmenle ýekin eker ýar suw bolmandyr. Suw bolan bolsa elbetde ekerdiler. Ýekin ýalym birdat bolarmy? Ýekin ekmäni ýödüne keçirip bilýän bir göçdür. Ýekin ýeriň oglan ahyry. Bu bir jennetiň nygmatyly. Türkmeniň hem işek oturum ýeri maňyşlyk, balkan tewitleri bolupdy. O ýurtlarda oturlaryny ýödümdim çalarak bilýär. Bu ýurtlaryň başga suwun barlygyny bilmezdi. Falan ýerde derýa bagyş diýip eşderdik. Nähili atdygyny ýöne hyýalymda getirirdik. Ana o ýerlerde oturan wagtynda türkmen bir hellem ýekinden dady ýadyny çıkaran bolarly. Kerem zaman agany gepledi gelip suwal oklady. Bir hellem ýadyny çıkarypdyr diýsen, eýsem onu zaman agy. Ozalan bir wagtlar türkmen suwly ýerlerde oturan bolarly. Elbetde türkmeniň mekany ýeke ýanky maňyşlyk balhan näl. Şu dağa eteginiň suwly ýerlerem türkmeniň asly watany bolmaly ahyry. Şeý diýsene, ählet onu bu suwly ýerler taşlap, o gurok çöllüge gitmeň sebäbi näme diýip tanzar pehlwan gylyklandy. Oň sebäbimi? Zaman agy jan agyrly gülümsüredi. Oň sebäbi näme bolar diýen pehlwan? Öderkine bolanda ýyl bu suwly mekany ömür taşlarmydy? Doğrusu da man giden. Hawa onsoňam bilen kibar ýaşetmiş bu adamlar gören eşden dady bolaýmasa taryhy nireden okapdyr. Anha mollini pesagy ol okulary çykandyr. Ortada oturan mollini pesi gerek görülen soň uzak garaşdyryp oturmady da gürrüň berdi. Okumuş adamlaryň aýtmagyna görä bir zamanlar günnegordun bir owatpara afat inilmiş adamlar. Bu biýsak eýmen sultdur. Garasat ýal bolup ýöňünden çykan ýugurdy ýer bile ýygyhan edip ýakyp ýandyrp barýan ulaşymady. Ha o zamanlar dünýäde bizim şu ülkemizden giň şundan abadan ýer bolmandyr. Asyl şu mahalky çöllükleriň içinden derýalar akyp ýatan bolardy. Amy dagam çölüň içi bilen bahry kadar akar eken. Ekrançylyň hiç terkedi ýok diýe. Şu mahalky haraby bolup ýatan mary ýürgüns nusoýýaly şäherleriň ululugynyň, owdunlygynyň taryhyny aýdyp tükedir ýal bolmandyr. Olaryň her haýtynda ýaşaýan iratyň hetdi bady hasaby ýok ekeni. Bazarlaryny dünýäde adyn tapanlaryň tapdyrýan eken. Ustanlaryny ýazylmaýan zat ýokmuş. Kitapxanalarynyň baýlygyny aýdyp dirýärler eken. Dünýäniň 4 künjinden bir ýurda gelmän geçýän bir täzir, ilmdar jahankeşde ýok bolarly. Olar bir ýurduň taryhyny aýdyryp söz tapmandylar. Adam mary demini gatyra galmaga diýdiňim. Mollany peden gurrun diňlemäge oturdy. Ana ýanky ýurt bazarlar şu gözel ýurda gözlerini gazdaryp şeýleden iýinip gelipdirler. Bir ýurduň padşahyny Muhammed Şadir ekenler. Onuň paýtagty Ürgün şäheri bolan. Bu wagt ol haraby. Oňa ýeni köýrügün diýerler diýip Mollany pes gynyň söýlebildi. Memleket gaty kuwatly eken. Goşunyň hiç hetdi asaby ýok eken. Emma ýanky apatyň öňünde Muhammed Şadir bilmändir. Ýurda aldyrypdyr. Bä şaky nepes molla olar gaty war bolarly. Ýöňem bärkiň amaýlyşyna görä golundan gelir ýalar eken diýip damzatan ýeri damdyrman diňle oturup tanzar pehlwan gylyklandy. Şolaýdanyň diýip garago saga sakkallaşan kin tasdiklady. Ýöňem şu tekede gaty gaýdygysyz bolmalydyr. Şol ata çyksa ýöňüne durup bilen bolmalylar. Qara öýde elbetde bir alhalanlar da elbetde. Äy şeýledir. Bir ýemeledendir. Ýöňem göni geläýi we şuňa käredi bilmez. Salazy gülümsirep oturan Mollany pes sözüni dowam etdirdi. Muhammed Şah'nyň ýurduna adamlar ýeke-bir türkmenler, başga da köp halklar bolar. Küllü İran, Turan, Şam, Irak, Kafkaz şoň mülk eken. Şu ulugy güýç bilen ýagynyň öňünden çykmaga şan kişiligi ýetmändir. Ejid gelipdir. Goşunyň her bölügini bir gapdaly goýup garaşyp ýatypdyr. Şahnyň Jilaleddin'in gaty bir edeniniň ogly bar eken. Türkmen ýegeni bolmaly. Ine şu ogly. Agytyar asalam men elime ber. Uly söýde toby. Şu ýagyny ýedişime urferet diýip kän ýalwarypdyr. Şahnyň Türkan gatyny bitbel bahylyny bar eken uly. Şuňa hiç ýol bermändir.
ýogsam şol oglun ýagyny gaýtyrabiljek eken. Türkan hatynyň öýü gypçak taýpasyndan bolup, ol şah tagtyny öz iýildiş agtygyna ýagny Muhammed Şah'ın gypçak aýaryny bolan oğluna bermekçi eken. Ana şo pirim bilen ol Jalaledine kän olum bermeýär ekeni. Be gypçak diýdiňmi? Gypçak bolany bilmeýiniň ýanynda gypçakmyka diýip garagoş sorady. Mollany petil gördi. Ýok, gypçak diýip arka tarapda türkü dilli bir uly taýpa ýaşapdy. Eýlemi? Hay, süýdi ýarmaşa oňorman eken o, diýip oýlap atan Sanjar Pelwan killini ýakalady. Hay. Ana şeýdip ýanky ot paradylar, galalary ýekeme-ýeke alyp gelýärdi. Bir galan alanyny beýle şäherlerdäki sanyny goşun ýaragyny postladyp ýatyrdy. Ot paradylar şäherler ýumrup durlar. Aval lönsürüp ýerlerini arp etdiripdirler. Bentler ýykypdyrlar, ondan soň derýalar uğurlaryny ötgedipdirler. Öňkü ýekindarlyklar çöl beýwana ýuwulypdyrlar. Türkmeniň agramy Kafkaz, Şam, Irak, Urum ýurduna gidipdir. Hawa şeýle gurrun bahadyr ýöri diýip zamanagy Mollany Pekin tasdiklady. Be, eşdi oturdum. Dünýäde gurrun kän eken o diýip birini kesipdi. Asyl ýatyňy Türkmeniň oňurgosyny umraýan eken o diýip Sanjar Pelwan garşyny işledi. Nazaryny bir nokada dik oturan zaman agan gedinni ahmyrlygyny jeşdirdi. Şondan bäri munyň esine gelebilmän şa daga oturuşy bolarlyda. Hey ýetýärse Jelaleddin ogluna berilýän bolanyny bolaýjyga ken görüp haýp bolup durdy. Näsini aýdýar? Onna büýülke bu wagtlar güle üsmeli diýip Mollany öýet pikirini aýtdy. Hälin bäri ýasy garnyny äwmedik güle gaşap oturun gara goşaby. Aý bolmanyny padşaň gorkak bolsa şeýle bolsun. Ýüýişden bir başy diými ýa-mine? Oňurda padşahy batyrdyr. Ana ondan dessin pesgele ýer diýip perwahylyk güle perde pagatdy. O atarın öňünden ýerine etli şana galyp barýan Gulnazara gyýberdi. Aha Gulnazar, oklaha o bärek ýerinde birini. Sen bir ýeriň beýençili bolup men hor bolup oturdum, näme hili bar? Şeý dahary. Ol garnyny gaşamasyny goýdy. Gulnazaryň oklap giden tünküni özüniň ýaprak edip dowran şöre gure ýeme oturdy. Öýleriň bir ýerine girip barýan Gulnazar synlady. Hey ýeňseň bar bolsun ey. Ýeri şuňa dagam dünýäň zadyndan aýy. Bir ýanky ot paradyň nökür ýaly baran ýerini guratsa ahary. Peýde görýünim. Oklaha howanyň bir ýerini gammar. O sorunu basmajak bolýan diýe ýaly ýüzüň ýokarysy oturmady. Mum gülküreň arasynda gara bolsun öz äwme gülküremişdirdi. Dogry dälmi haw jemaat men aýdýanym. Ýeri ýylinneşi Gulnazardan artan nimelle. Oňa öz agyzy etse iki çigirniň etini gemirjek. Ýerin hem Mollany pes diýip Sanjar Pelwan ýerini dinlemäge taýýarlandy. Ýanky apat bärini alan soň Kafkazy ortaýetim tabiň edipdir. Ählayt, olaň bir temegine kak birin bolmadymyka diýip Sanjar Pelwan godgony sürdi. Zamanagy öz pikirini aýtmak gerek gasap etdi diýär. Döwü süründir halaýyk onuň. Döwü sürünne öňünden çykan padşah da gorkak bolar. Padşaň enet hem ketçe zat tapar. Aýalym bir tersa bol. Barda tapdyrdy. Onkyny Hudaý uğurun edipdir diýip hälin bär geplemen oturun. Rahmannazar işan özü dödüş berdi. Olaryň Şingizhan nep bir padşahy bar eken görü aýtmaklaryna görä şo şaksy galaply bolan. Üstesine de bisak mekir diýär diýip Mollany pek sözüne dowam etdi. Onuň zor çykmanyň bir ýary mekirlikdi. Webarsızlykda bolan. Öz maksadyny etmek üçin hiç satdan gaýtmady eken. İşini bitirýänçe, teňmeli dost bolup bitirenden soň öldürtmän eşekden paran alandan inay görmezmiş. Ana şeýdip arly ulenem köp ýurtlar alypdyr. Ondan soň näme? Alan ýurdunam özüne döndürün soň güýçlener gider otururdy. Ay şoň ýaly bir belasy badyrly ýogsam,
Adamlaryň sözüni ýere damdyrman diňde oturan döwleti ýanky iýinin apat. Ulan harasat ýaly bolup öňünden çykandady syýryp süpürip gitmegi. Ata babalarynyň şol apatyň zarbasyny sedewar bolmakda gurrundyr gylyktyrdy. Alaytada ýanky Çingiz Han diýen padşa onuň ündüni çekdi. Onuň gözüniň öňüne üstüne abyn turan äpet göwreli. Gözlerinden gazap ýigrin uçuny tasarap turan eýmens adam geldi. Ene ol ýöňe körlerlen bir owanyň grafyndan gelýär. Owanyň adamlary ýaraglaryny şenap onuň gelerini garaşyp durlar. Ol ogry pişik ýaly çöpdüni çöpe bokulyp ýöl agyny ýakynlaşýar. Aňardan gelişine teredende aw üçin näle, gedim üçin, sen bir oýnamak üçin gelýän ýaly. Adam pişik sen gözüň düşenini görenden ýeňkerini tüňgördüp oýna diýär. Yaramsylyk bilen buyrugyny tersliň oňryn bulaýlýar. Yüzünü gözünü ýalmalanır diýär. Bu wagt onuň endamynyň tüýleri mümkinden ýumşaşan ýaly. Sen oňa ynanýasyň, adamlar oňa ynanýarlar. Yaralaryň dugulany atyp onuň bilen oýnamagy çykýar. O bolsa birden äpet ýol borsa öwürlüp, sen bu kurdoňa ýapyşýar. Oň helki ýalmalaýan ýüzi eýmens. Dostlukly ýyllaryan gözlerini gadap bilen ýigrinç ozdy sıraýar. Ýüpek ýal tüýlerini ýeka gapanyň kaýgurlypdyr. Helki yaramtaklyk bilen bulaýlanýan guyrugyny gadap bilen patlady burýar. O wanyň ähli adamsynyň bokurdogy oň agdy galyny nökerleriniň gasasyna. Çingiz Han onuň durup bilen wagt bolmandyr diýerler. Döwlet oňundan ýa. Nadan gorkok, emma mekir adamlaryň kämagallar edermen, emma saada, mert, dogruçly adamlardan üstün çykaýan mahallary az bolunur. Eýdem güýçli bolmak üçin şeýle etmek gerekmi? Ansap göpa. Erhim şepagat kendady bilmellermi? Güýjüň ýetse ýarsap, gaýgyrma, hiç kim syýlama. Maksadyny etmek üçin hiç tatdan, hatda iň bir aýylgan terişlerden, iň bir mekir, iň bir namart, iň bir aýyp terişlerden gaýtma. Durmuşyň ödenişi mukra. Ähtimally. Namartly kadaplanýan bu terişlerden ýeňiş gadanýan saň namartdyr. Maksadyny ýeten soň senden güýçli, senden tanymal, senden awryl adam bolmaz. Ondan soň sen edenin dogrudur. Edenin gelişiklidir. Ondan ýyl sen syýlar, syýlabilmä syýlamasyn. O senin hiç tatdan hatta ýada goýa düşmeýän iň bir aýyrgyn terişlerden gaýtmasagyň güýdeten soň neden çekinmedin? Ondan sen ýyl agaty bolarsyň. Ýyl senin maslahaty bolar. Ýyle öýüň syýratmak gowda. Her kimiň ahyrky maksady şo bolsa gerek. Ýöne arasynda sagdyn mert gelişikli, ogudun duýgulardan el çekmek. Olardan el çekmek agyr. Pete açmak. Soň beýgeljekdiňi gözüň getip durulan bolsa, ýanky ýaly pete açmak ansabaty gano. Şo berentlige, şol hapyeta köpürüniň üstünden geçmek iýmanyňa laýyk gelmek. Ýüregim burunýar. Şu zatlardan baş çykarmak aňsat diýerler. Dünýäniň guruluşynyň beýle sylsylmylygyny, dünýäniň şu orşony burşonalygynyň öýüňe durmuş ýoluny tapaýmak nähili kyn. Adamlaryň gurruny döwletiň üntüni öňüne çekdi. Äläýt ol apat sowularyndan türkmen, ýene öňkü mekanyny baraýmy leken göli diýip Sanjar Pelwan forugly garaş bilen molyny pezer etdi. Soňmy? Soňam apat adul mandyr, Sanjar Pelwan. Soň emir temir diýen bir apat döretdi. O emir temir teteme bar. Olam bir gadaply paşa bolmagy şemel ogonna. Olam halklara görgü ýaman görkezipdir. Adamyň kellesinden minara sallar eken. Tobe estağfurullah. El ulema etenge deken o diýip Sanjar Pelwan haýtdy. Soňam gara Şah Ismail'lerin nedi, nedirdirin nedi halkyň ganatyny üstürmendirler diýip molyny pek bir gurrun jemledi. Nemele? Hani türkmeniň bir amider ýaly gurruňa bar ýaly diýip kerem söýe goşuldy. Ama bir wagtlar şu halky akym bilen akman bahry hadarak ýar ekenmi, näme? Soňra onu kimdir bir paşa bewetledip ýolun sowupmy? Ondan hali suwsuz bolan türkmeniň bir adamy bir ýurdun paşasynyň ýanyna gidipdir diýerler. Soňra oma gurrun kän soň. Hawa şoň ýaly bir gurrun bar öýdi diýip zamana gögünjüňlik bilen jogap berdi. Baňlaşlykda Balkan oturýaka hojany pes diýen ýeter adam Orsiýet paşasynyň ýanyna gidipdir diýerdiler. Baryp amider ýany öýüniň akym uğruny Hazar deňizine gönüp durup berdiip haýyş eden bolarly. Diýip ýagmur usta öýüz duýgusyny ma'lum etdi.
mı der yani? Onu ne edip yönünü bilentlep bir tarafa soğup bolacak kay. Ay o diyenin yönü bir hıyallar. Adam ehlinin töweregini egersin. Tanrı'nın özünden buyruk bulmasa ağam baş vermez. Dip Rahmanlar işan kellerini yıkadı. Bir vakit büyütlen murtur, innen büyütlep burur ahır deyip, Moğlan'ı pek söz koştu. Garavuz pervahirlik bilen garını kaçadı. Hani bir vakitlerde hıyali doğar padişahlar var minni. Bir vakit hıyalliyemim, inni olurdan doğar padişahlar var, Garavuz ağı. Büyütlep bileceklerini göz yetirin son gidiyandır Huzan Efedim. Hey deysen ama o gelip büyütleymendir, elbette aminin eğertmezlerini bilenlerdi. Beklemenin ne biliyan deyip, Garavuz'u yüzünün nefes, Sarwan Moğla nefesin, zaman ağan yüzünü soğru olgaradı. Zaman ağa kıyının sürü gülümsürüldü. Kelleri salazan hangılladı. Yok oğlanlar, amini beklemek müyesser etmeyenler. Yöne o gücü yetmeyenler üçünlerle başka sebep bilin. Adamlar soğru olgarış bilin, zaman ağa ayan ettiler. Onun sebebi yankı orsiyet padişahı deryanı ne edip soğumalı? Beni nireden basmallığını bağlamak için özünün bir serkerdesini köp ustası bilen birlikte yiveripdir. Olar gelip Higo Han'ın kıdam yıkmanını şiarlar gölü, Han buları böyle edip yerleştiriyedi. Bir gecede bağırsını kırdırayya. Yine şeydip yankı iş başa varmaya, yoksa ma ağamı beklenay melekeni. Gürrün ünsürün dinle oturun adamdan genirgenmekten. Genirgenmekten yana ağalar ügürüp gidenler oldu. Hakit şey deyip, mayt deyip gurt uyun kaytarap soğladı. Ödüğün ne kim yıkmanı? Elayt deyip, ankurun fanzar ahiren dillenini. Ya gülale ulluk olayacak ekenne. Türkmenem ullokan akaba deriyal olayacak ekenne. Ya gara etenge. Şey deyip ondan gayrıdır da Türkmen manmışlıktan zaman ağı. Ha o, tekeler, keymir körün iyidine düşüp anırdan ahala geliyorlar. Tarıklar mara, eğer tarılar amin yok orsuna yomutlar deniz boyuna karasay. Tekelen bir bölügü mara yağına da bağmış diyorlar deyip bir ılıklandı. Ha o, biradırak böyle manlaşlıktan amin boyunu sıyırıp yok orluğuna gidiptir. Şu yerde de nemedir bir zattan tevil tapıp mı nemin berik mara iniptir. Ha o mara yağına bir bölük teke olmalı. Ve onu daş yerden gözlemelilerin ha sanzır pelvanın sonra verin. Ha oğlu tezenden mara göçülmezi bir şolun arasında yaşadık ahır deyip sanzır pelvan 10 gün tatlikladı. Zaman ağa gurrun zemlen yaletti. Ay ha o daş teoreğinden Muna gülmü dar berlen derler. Öde yünne oturdulun derler. İnne bir gelip öz mekanını ornaştı olsun. Hava adamlar. Anha der yağınız ama gerek suğunuz alıp ekinizi ekibilseniz. Yeğirip bolda bir suğu köp halk ekler. Yöne şu yeğirmeyen böyle işi bağdır da. Gürrün dolanıp yine de ekinli mesela geldi. Tarih bilen bir terlem kızıklanan adamlar yine de böğürlerini dinleşip fikir ettiler. Yine de gurrun öz-özünden pes sayladı. Amiyal ullukan olmahoda derya diyenin derya ol ya adamlar deyip ahirin yağmurluktan sedi çıktı. O sehel mehel güç filiyonunu tıkın ettiren o. O yıl nehil adaplı gürközdü. Basanmadı kopardı. Ahirini öz gücümüz halit yetmerden geçip bayan buluşlar tutup işlettik. Bu otol yapışır yarlat del. Havay. Şabulus göçü olmadık olsa soyulama deyip gurt uduyun 10 gün tatlikladı. Büyülüm buluşlar tapıp işli daimeli olur da deyip ataşir epe maslahatını orta attı. Buluca verere zat üyüşüp durmun eme deyip gurt uduyunu tereştirli. Hey, buluca dağı zat verir yürürler mi? Garavu sağı pervayı seslerini. Buluş tenine hakkı orta alırlı. Neydi ola yarka? Neydi? Ha yok oradan bir yerden malını sürürdü gidiyor. Sürse bir iyiden yeterse öz mahalle bilirse sürür alıp kaydı verersip gelip iyidine
Diýdi nepel baýtagat gurt uýuny jogap berdi. O ýene de şemin tapyp sürür. A biz ýene de aragaýdy berer, gaçyp gutuljak ýerine ýere. Ha bollu da. Şo iki waka tüýüşip berdim. Zaman agan tezip onun dagwatyny kesdi. Ay başga da adyny da bilemok göli. Bir ýagda ýedip ýere bir näme tohum gargylamasaňyz da halyňyz öwürlük däl adamlar. Her kim tapanja tohumyny güýüldü eken bollu göli, o jagadyňyz hiç de adam bolmaz. Bir urduňa ýetse beýlekiňe ýetmez. Garyp galla tapsa gap tapmaz diýen ýaly. Şu bolany bilen adam pahyryň tohum tapaýjaga mane belli göli. Adamlar ýüzlerini aşak salyp, şörek dogurmaklaryny dowam etdirdiler. Oýa gitdiler. Belli zat. Bu her kim şuň ýöňüne o ýylky böwet başak boluşdyryny ýady sarandyr. Bu potly diýmeti. Olar ýaglydyr hozum şükürün gyýkyrygyny, paýş sözlerini hakykatyna getirýändir. Şuň ýöňüne atylan toronga gaçlaryny, dürli ýylgynlary, çöpleri derýanyň süpürüp alyp gidişini. Şol dakynyň aşagyna siri magadyr. Meretuli pahyryň gark bolup ýörendigini. Telim adamynyň dykyn şeýin basyran agaçlaryň arasynda gysyryp, maýyp müzrif bolup garanyny hakykatyna getirýändirler. Halga perman saýjyp, şondan maýyp bolmanmy näme? Dogrudanam, derýär mesele kyn meseleleň biridi. Hiç ýerine belli bolmany üçin ol öz uğruna erkin akyp ýatyrdy. Suwunyň bol gelen ýyllary ýokarsyna ýaplaryň takadyny ýaryp gitse, aýagynaky ýerler suw gark edýärdi. Ýyl az düşüp aşak çeken mahaly ýaplary suw çykarmak kyllanlady. Ondan derýanyň bir ýerinden bogup dykyn etmeli, suw çeşilmeli. Derýan böwetlemek ýagdaý bir hasam kyn boljakdy. Erkek adamlaryň köpüsi ileri giden soň, ýylla güýç ýagdaýly. Ýöňki ýyllaryň tejribesinden agylar biçen soň, derýany bentlep biljekdiklerini adamdan ynamazdy. Emma ýere suw çykarmak, ekin etmek güýeldir urdy. Adamlaryň bokurdagy şu wagt bahyl derýan elindedi. Ileri giden adamlar entekler gelire semellerli. Gelip gidýänden habaryny görä. Oraz ýagyllar göçüp ýören buluşlar tutup işletmegine bil baglayan buluşlar semelliler. Buluşlar işletmäge harajat gerekdi. O bolsa iratda ýokdy. İlatyň işegeti görünüp durdy. Kimdir biri, "Be görýän göli ýer gaçyda gök ıra gow" diýip uludan demin aldy. Damaşlyk ahyrym gara goşaga boldy. Ol elindäki ýarty çöregi harmanyň üstüne goýdy-da. Uwuzy dymgyzyl bolan barmagyny okuruşdurdy. Iki waka ýegdeklap ýören gulnadara gyýrdy. "Aha, gulnadar. Adamlaň ýeli gadar jijik bolýar ha. Han seňinde bir jemenden ahar bermek hyýalyň ýokmy? Nahar çeker gara goşaga. Anha şuna ömürde uğrap bolun. Başka getirecek derlip gulnadar epesli çöregi patladyp atdy da geçip gitdi. Hey munun alakça keyfini tapaýyny. Edil bir her çetini ýeni ýara etdi. Gara goşaga oňa ýerinden ýatyp galdy. Tezden galanyn çykaran etleri sana gelip getirdiler. Beşal sany ýaşyl ýörüte goýulan petir çörekleň garnyny ýaryp, şonuň üstüne etleri kersilmäge başlady. Fünkleri bir tarafa üýşürip goýdular. Getirilen etleriň hemmeti ýaşullaryň pyçagynyň astyny geçen soň, bileklerini gerdenlerini çenine şermeýän 3-4 sany ýigit harmanyň 4 tarapynyň gyrip çörek dur ýeti soğuny gargylady. Bir sürü oglanyň orta arasyna düşen Tanzar Peýalwan bir gapdala fünk paýlaýady. Ul lokan kerseni ýokary göterip duruşyna ýödüne tarap udan elleriň her gaýsyny bir ýerine tutturýady. Hazır o ýaly üýşen şagalar bir-birinden öňürtaljak bolup durjaşýadylar. Tanzar aga maňa berdi, Peýalwan aga maňa berdi diýip gyýgyrşýadylar. Fünk paýyň almagy gitmelimi dälmi diýip döwlet pikirlendi. Onuň şu wagt fünk gemreti gelip duruny okdy. Emma näme şeýler turman oturmakly dogry halap etmedi. Oglanlar fünk aljak bolup o diýip, Tanzar Peýalwanyň möjek güjükleri ýar çekerýärler. Eğer deň duşlaryň tersine ýeki ýöňe ýygyrlyp oturmak oglana erişek zatmy? Ýeli fünksiz garany bolsa, asnatly ýararly hakyny alyp bilmedik hökmünde eýat kelmeşilip gören edýärler. Ýöne göri o dyknyşygyň arasynda hey eliňe zat diýlermi? Barban boş gaýtmak utanç bolar. Onyansa gara goşagy üstüne ýet dogrulan hony nany dolap bir mazal oňurgany döwletiň ýanyna oturan kisatygy Gulmurad otdy. Gulmurad ony jeňlep gemeglemäge durdy. Şonuň ýaly ataň bolsa edildi. Olar sünkün başynda bolýarlar. Basabaslygyň içinde gerjesip durmagyň geregi ýok.
Döwlet soňrak gelip oturan atasyna äňetdi. Belki olam döwleti bir soň kuladyr. Ýöne öňe bir gelip döwleti ýerdikdi. Başga bir gelip ullokan omasan alyp berdi. Oňa düşünür ýalylar, şu wagt Nurmurat bolan bolsa ikisini me bererdi. Döwlet ýerinden turdy da 3 million ödünürdi. O ýerde tapara gammady. Oly ýam 3 tunqda galypdyr. Ýöne ol oňa derek sanjyr peýalwanyny ýeter ýetmegere bir şarpy emipdir. Ýese iyi bersin. Oňa şun kalsa bolýar. Her sunka 2 şarpy giýmäge ol ýöňünden şertnamada baglaşybiler. Şarpyk diýilýän zat bolmanyny ilmän urmy. Şunuň ýaly derek tutýan şarpyk gözüne ýatna edýär. Garmy gurmelge ýödün ron döwlet derrew Gulakan alkymyna peýda boldy. Asyl onuň ýaýdanyşy ýaly kynam däl ekeni. Döwüşiň ýeginiň bilen iti berişdirip ýöňe oňda bermelek ekeni. Egerde as böwrüňki ýaly işden urda hasaman tat boljak. Ol da berdi. Ýöň ýanyna duran Gulaka duşundan geçirmejek bolup bir tersegini döwletiň garnyna gelmedi. Döwlet bir egini arykdan sokup aýagyna diýrenägede omazdady göre Gulaka entreklap gitdi. Döwlet ondan ýene bir mehman oglanyň ýöňe düşdi. Soňra ol Şamrat bilen gabatma gabat boldy. Ýanyna kurunlardan odurum gabyny turan Şamrat döwlete gıňraldy. "Sen nire sok söýleýäň? Näme süňki ýeketen almalymy? Iýjek bolsaň öýde ýöňe süň gitme." Döwlet näme diýjegini bilmedi. Onu boydan maşy ölçäp turan Şamrat sırly bir zat aýtjak ýaly aşagyrak ýegildi. Ýuwaşdyn. "Taparagyň aňar tarapyndan barsaň, Bay Ahmetlow, ana görýärmiň, barny şo taýyk uladyp dur" diýdi. "Sen o ýeriňdäki süňkleri şo tarapdan alansyň onda" diýip döwlet oňa köp manily sowal berdi. Şamradyň ýerine bir aşykly bilen bir umaça bardy. Döwletiň sözi oň janyna yaramady. Birden sanjyr peýalwan eşdäýdi. Şamrat köýneginiň etegini galdyragadan elindäki süňkleri hadyr godur şermegine gystyrdy. Döwlet seňrigine girdi. Emma Şamradyň gara gaýgasy o däldi. O ýygyrsyň. Istese tüýkürünsin. Ýüregi bulunan bolsa pagradyp gaýtar aýdynam. Onuň üçin Şamradyň tebähedi şekmen durunak belli. Beýlek warp şermeginden çykaryp "Ay ýere. Ol manna şu wagt gaýsy ulanyň şermeginden ýa-da jöýsünden tüň çykmady" diýär. İçine goý berjek bolup balagynyň agdyny daňyp gelenler bardy. Häli sowdur dagam diýdilerini aşak ýanyndan eriş bile baglap otyrdylar. Näme üçin Şamrat ony duşundan geçirip goýberdi. Soňra döwlet baýlynyň söýbegini tydyrtdy. Ony ýansa ýöňümjany ýan turan baýly döwletiň ýerine kakdy. Özünün uzun monitör etmeden baýlynyň urgusy döwlet sarsyryp bilmedi. Gaýtam hereket etmäge tergi berdi. Döwlet eri bilen baýlynyň öz ýerine kakyp goýberdi. Baýly entreklap gitdi. Ol gaýtargy berermek diýip döwlet garaşdy, emma onuň bir badaha ýer bolmady. Maklaha döwlet tezden sanjyr peýalwanyň alkymyna peýda boldy. Onuň ýanynda mejlis Salih dagy bardy. Döwlet eline girip, "Peýalwan agy, maňa da bir süňk bersene" diýip başardygyndan beýle kolunyň kýar edip gıýgyrdy. "Peýalwan agy." Döwletiň öz ýanyna ilkinji gedek peýda bolan onu sanjyr peýalwan bildi diýen. Bir gowy maşany muňa dotdy. Beýlekler ýaly ýüregi düşkün sulman şeýdip bir gedek gelseň, sanjyr peýalwan gowy süňk gyskanyp duran okly, ýöne ýere kaktyrman alyp boldy. Fikir edişi ýaly süňküň töwere agan el bolaydy. Sanjyr peýalwan, "Äýt, ýene ýalamadyklar, siz ýöňe ýaşagyda galdyňyz" diýip gıýgyrdy. Emma oňa gulak atan bolmady. Sorly eller süňkü garbap gaýdýady. Sanjyr peýalwan süňkü ýokarrak götermeli boldy. Şowa döwlet ýokşuna galagada elini gaty tutdy. Ol öz eliniň ýanyna akradan bir näme saýlananyny duýdy. Muňa oň öýdem hayran galdy. Mejlis bilen Salih ýap ýanglarym onuň ulyny nahyry. Süňk penjesine ýylan döwlet awyň awsy ýaly hoşallyk bilen ýyna gaýtdy. Ýöňki ýerine gelip oturdy. Ony ýan saňyrdan atadam bir düzüm gapyrgany oňlatdy. "Häline şeýden okduň" diýip içinden ýegense döwlet atadyna düşündi. Hem şeýle ony ýalgyrmagy ýerlik ratap etmedi. Ýetişgärlen galanlar şor boldurdular. Garalar dogrumany getirip ýangy şor bolaryň üstüne enterdiler. Ullukan şemse bilen galanyň şinnäkini gardylar. Ine şeýlelik bilen düýün öýlen bütün gowy tarapyndan çöregi bişirli uran nahar taýýar boldy. Bir tarapda owadan ýygynanan gap-gaç münner bolup ýatyrdy. Nahar çekmek üçin onuň kyany ýaş ýigit peýda boldy. Olar ýangy şanaklardan ellerini alyp gazanyň ýanyna owaty durdular. Fiinlerini salyp duran 2 tane adam nahardan her şanaga 2-3 tutok atyp başlady. Şanaklar mereke tarap ýakdily uğradı.
Nahar ilki ýaşullara, ula adamlara soňra aýallara hemde oglan şowa çekildi. Döwlet tagam bir toprak bolup bir sanagyň töweregine egildiler. Sanagyň daşy içi ýaldyrap durdy. Ýerine barmagyň başy ýaly ýağızmak kesmekler gelmeş batyrdy. Şemse ýokdy. Nahar goýlanan oglanlar howlukmaşyk bilen sanagy ellerini sokdular. Şular ellerini hasany gudlar kadiýen pikir biýetýär döwletiň kelletine geldi. Hal-ha gulakan ýeri gara geldi. Ýagmyryň elini sol ondan meter. Beýlekrenke möwürlükden. Gatap giden sol sorlar dogrumanyň içinde ýumşamazmy? Şu elläki kirleriň çorwa ýerajagynyň uzy kimi? Döwlet bu arada Molla Abdurrahmanyň bir 3 million dödeýirini gurrun edenini, şemşäni bir boledeliň ahir diýenini, onda adamlaryň bol-bolundan näme şemşe bilijekmi diýip gülüşenler ýadyna galdy. Ýok ýanyň gaharlany. Oglanlar nahary otyrlar. Uzu toluguran duran ýeňleri tertekden sala geçýän iýinçeli ýogyny garaja sorly gollar. Alty ýerden şanagy ýylyp çykýar. Soňonyň etiň tagamyny kemsir ýen dogramy işlemenlik bilen bokurdoklardan aňyryp geçýär. Şanagyň gyrasy içine abynyp duran edilip ýatylypdyr. Munyň ýaly gaba ýernekli şanak diýilýär. 5 barmagy bilen tokkola bolan dogrumany şanagyň gyrasyna getirenine ýernek daşy asmaga ýol bermek. Gaýtam elini tarıp berýär. Bu şanaklar el bilen iýmek üçin ýürütýärler. Döwlet nahardan uğurlu diýip bilmedi. Ol beýle sümürge däldi. Ýa-da nahary keçdi çekmedimki. Oňa attakay diýen. Nahara attakmak elbet bolmuş. Attakylsa nahar bir endirermiş diýerler. Soňky pikir döwleti gorkady. Ýok, ýok. Ey olam beýdi mägmil tedbilermi? Beýdisi, on garaga aplaýmazmy? Onuň pey onuň dogrumany keçdi çekmedimi? Ol Abdurrahmanyň aýdyşy ýaly türkmeni, onuň ata-babasyny asyrlaryň gahatçylygyny alyp çykan mukaddes nahar. Türkmeniň saçagynyň iň baýry tagam bolan bir sadagaty boldum, onuň öýüdi bilen ýaşytlaş bolsa gerek. Oglanlar sanagyň içindäki adaly berinden sıntıklaşyp urdular. Gulaka meýletiň elini aňryk itiberdi. Öýüňindäki bir dogramsyzlyk eti aljak bolandygy üçin taparak gulakanyň böwrüne hymsyklady. Dograma adyrlygy sowglanlar ellerini ýüzüre urdular. Şowat el tabakla elenip ýören adamlaryň biri bir tutak dograma kakyp geçdi. Oglanlar onam dik göterdiler. Soňra bolsa gedekleşmegine sanagyň içindäki sorwan içdiler. Tuğut şeýwigine daran gurşuga dönen märeke bir tarymdan soň nahardan başyny galdyrdy. Sanaklar ýerine gaýtaryldy. Soňra umumy töwür galdyryldy. Şol bir wagtda bolsa bir tarapdan Tibetkeýden ýüdüge sypaý beginepes baýyň öz gugrusundan uly ýagzymak sedeşdirildi. Adamlar gaýtjak bolmaň, ýene nahar çekiljekdir. Märkeň arasyndan makullyjy hyşy-hyşy eşdile urady. Beginepes baýa bugün azy doýurjak o. Etçek bolsa yetmeli ulunna şul. Ojoklar diýýem palawatlaryň ekeni. Märeke ýerli ýerine ornaşdy. Beginepes baý kölüge märkeň arasyna geldi. Jemaat, şu günem enemiziň sadakasyny bereli. Hemen bir irat bilen bir maslahatlaşalydy. Maslahatyny edil diýen adamyza ýöňüňiz näme biletdir? Öňüne tykyny beripden basaýmasaň şuýul owanyň ýabyna suw çyksak gumany ýok. Awa. Ilatyň agrym bolsa zamanaga anha beýlek gitdi. Anha ýekiniň bolsa ýagdaýy görüşüňiz ýaly. Güýür uğurly ekilen zat bolmady. Ekirmegem hal hasarary şu otýar. Aýdanyň bärsiniň aýdýa begine pesip zamanaga oňa jogap berdi. Awa herneňem bolsa alma biş agda düş edip ýatmagama bolmady adamlar. Yatıp galandan atıp galmaly. Ama mene ha şoň maslahadan ýetişäýärlidim şu gün. Gow edipsiň begine pes. Anhane her maslahat bolsa aýdyp otur ýeşdeliň. Aýsak näme zamanaga bir güýç gerek. Ýokurda tysmazlar egri bokurduk diýen ýerden tykyn edipdirler. Bilen bärden bir ýerden etsek, awa güýç kän gerek. Güýç kän gerekdigini bilýäsler. Kän gerek bolmasa bu şaka şendi tykynlaýsak bolmaýarmydy? Görüşüňiz ýaly, owanyň derde ýaraýar ýaly adam ha şu görüp oturmaňyz. Bile ýene petinden şunça belki gowrak adam gerek. Ýogam derýän gyrasyna baranmagyň peýdasy ýok. Men diýjek bolýan adam şu adamdan hemmeti bir ýerine sylgap çyksa, menem daşyndan gerek adamyny tapsam, Hudaý şagyryp hyýlanyşyp görýärdik diýen.
Hayır işin başını tutacağın bir nefes var. İşini Allah oňursun dip Rahmannalar işan arzu etdi. Bir wada ýeňiljek ümsünler garalaşdy. Beginepediň ýene-de bir dak ýerine garaşýan ýaly adamlar soragur nazarlaryny entek ondan sowmandylar. Beginepes baý ýygyny nähil dowam etdirjegini bilmeýän ýaly güýmeni oturýardy. Ýöňündäki şaýynyň ýanyna akyryp paýlaşdyrdy. Onyan Rahmannalar işan ardynjylap kömek etişdi. Awa musulmanlar Beginepes baý ýer halkyň şu günkü ýagdaýyny görüp haýır ihsan etmekçi bolýar. Ýylyň alynalan gününde himayet etmegiň Allah kabul etse sowabynyň hetdi hasaby ýok. Elbetde bir iş üçin beginepes baý ýylym fiýlar Hudaýam. Hawa her kiladyň öz ýagdaýy bar. Bir her kilat öz ýerine halallanmalydyr. Beginepes baýam elbetde bu bir kiçigirmi işler köp alada köp sıkta yetmeli bolar. Elbette onun bir bergi borç aslında galyrman yerli yerden himayet edilse ýaşy, halallansa ýaşy. Rahmannalar işan, Gülnalar işanyň inisidir. Agasynyň bar ýerine özüne ulum ýokluk üçin o bütün ömrüni onunam iýlerim öýkür geçiripdi. Dommurlar ýörerdi. Ýöne sıtyk ýüzü ullukan açylmasady. Täzeden bir näme ýyl arasyna çykyp ulatdy. Bu atlar onuň basylmaýan ýagy Abdurrahman. Rahmannalar işanyň şu gün özüne amatly ýagdaý döredi diýip gadaplaşdy. Beginepesler ýaly arkan bolsa ýyle makrar eder. Abdurrahmanam akyl satjak ýerini tanar diýip umyt edýärdi. Oňa elbetde her kim kaýyllar diýip zamana köpsülüň adyny gepledi. Nähili ýagdaýy bolsa ýöňünden gepleşilse ýaşy. Şonuň üçin beginepes öz ýetjek haýyr ihsanyň kireyini aýdyp otursa ýylem ýeşitse. Beginepes baý alyjy gözlerini ýeterje gyrpyladan boldy. Ýyl bizden öňürti ýol edip goýupdyr adamlar. Fısmallaryň tykyny şalybaý boýuna çekip alypdyr. Olardan daýhanyň gylla ýary gowudun, gylla ýarym talaban. Şolaň süperenleri şeýle. Suwun ýarysy daýhanyňky. Ýar bolsa şu garamaty boýuna çeken adamyňky. Ondan näme ýerim suw bilen baglanşykly. Ähli ýerim ýanky ýary diýen iki bölünipdir. Ana kesilenler şeýle. Şonu ulamalarym unapdyrlar. Beýlek adamlaryň arasynda peýda bolan gowgulaň ýöňküden gatrak görünýär. Şu usul eşdildi. Bäni ädäýdi. Hiç ýeli de bir şöktürä o. Eliniň ýagyny kiriniň derdinden tozunjurap duran messine salyp oturan gara goçagy. Aha, baý, muny nädäýdiň haw diýdi. Sen daýhanyň bir dawan ýeri bolmanyny da garyp düşüp duran o ahyry. Edip goýur taňry ýalkasyna, hali sen beginepes baýlygyň. Kimdir biriniň İşte soğun alýar eken o diýenne golun sen bermedi. Ýoňunat arkamyny galdyryp salak sulak bejerlen takkanyň düýbüni gaşaşdyryp oturşuna beýlekelini gapdyrdypdy. Ana peýalwan kädin Allah bir nahardan bir gahardan soň diýer. Garawo sagaň istaşyry beýlepet baýa dowamly tereden tanjyr peýalwan nat kädin dotdy. Me ikat ödüňem. Ol menden dilä oturmada diýdi. Adamlaryň arasyndan tez saýrak gülkeşdirdi. Beginepesin ödüm diýişlerini akçyrdyp gülen boldy. Ondan tanjyr peýalwan garawo saga ýygenişli aýtdy. Ondan hem gosu peýalwan kesek bolsaňa ganajak ýerinden kes bolmady otur. Damanaga baý ýüzüni. Beginepes başyny tutanyňa gowda atgölün ýöne narhynan bir näme süle getiräýseň näderkä? Ille öň näme ýeri bar. Beginepes şadamlaň innamyny zat ýokdur haw diýip tanjyr peýalwan oňkyny ýerine ýetirdi. Juda gaty süňki gemirjek bolup oturmadylar. Adamlaň ýerli ýerden bolýa diýip alyp götürip bermänliklerini, ikirjiňliýänliklerini gynanýanlygyny bildirmän, beginepes baý gögrümi giňligeden boldy. Bilýän, aňsatdyr, edýän şüýnüm, ýetdirýän şüýnüm kyn. Başga bir boýuny çekip şalada resmen arkaýyn aýagymy sallap öýde oturjak. Gitmeli bolsa ýylyň tykyna gitjek. Ýöne suwumyň ýerimiň ýaryny ýüz sıtman berjek. Bir wada hiç kimden tes çykmady. Şowat nefes sarwanyň ostugy sereşdirdi. Baýagy
Töwereginde oturandan ýalesiniň aýagynyň şepekgilligini bilýäňdi. Ýogsa ma beýdiň meseng diýmezdiňem. Begine pes bir gezegem ýer uğruna gülen boldy. Tanzır pelwan ýanyna oturan Ataşyr epe ýülendi. Epe, senem gürläp otur haw. Ataşyr epe ýeňterin tüňgürde oturuşyna bıragy. Meni geplemäýin gowusy, dedi. Moğlen epes, zaman ağanın soğurğul sesine moğlen epes bolğan zırady. Adamlar, yani nefes sarwan bir göwüne jaý gürrüň aýtdy. Töwereginde oturanyň äresiniň aýagynyň şepekgilligini bilýän dedi. Men nefes sarwanyň akyly hemmänkiden artykmaş diýdigim däl. Oňaýdan pähmini oturanyň äresin bilýär. Emma ýüze barp bilmezlikden bir dert bar. Ana derimiz ýazmaýan şu dert. Egerde uşbu aýdylan dertler bolmadyk bolsa, begine pes baýnarky başga ýerrak bolsa da gururdy. Onun ötürün bu wagt munyň bilen şekelesi oturmakdan haýyr çykarydymak. Törpüli sözler diňe begine pediň däl. Onun ýakynlarynyň hem janyna batmady. Baýtat başlyklaryň biýinjilik oý konuşdylar. Ýağjymak ardynan urtuda begine pes baýyň ýüli könüllü, göz agallarynyň gyrpylygy ýetgedi. Be moğlen epes, mene haýyrmy kady pulmatymy orta ataýdym görüm muny nädeýdiňiz? Ulil miýdan teresidir begine epes. Şo tereziniň biýmamly tarapy menki diýip pasap edýän bolsaň, men sözümi gaýdym alybilerin. Men adamdanam ýerime ogentik. Moğlen epes has agraran ýüzüni bildirmez ıralap oturuşyna howlukman ýaşdy. Galmady baýlaryna haýr ile sahawat. Tutmadyr hak kelamyn seher sagat masagat. Oyun ey adam oğlu. Yatmagıl sen paragat. Kasan tapar muradyn. Barsadan galan köňül. Ýüzi boz ýazylan begine pes agdany mümkinletdi, arkanrak şekilli. Nähilim bolsa jogap bermäge ýödüne gaýrat tapdy. Eýsem onda kim sahawatly bolýan bolsa, o amatly ýapşylgy tapan ýaly köpe ýeşdirjek bolup ýetini mazarga tartdy. Nepes sarwan bizden sahawatly bolýan bolsa, hal-ha guşaklykdan ýol, dawamyz ýok. 3-4 ýerden oňunja pikirdeşdirildi. Moğlen epes ötgür nazaryny begine pese görüpdirdi. Insan oğlu dünýä biri artyk biri kem bolup ýenýänler. Nepes sarwanam seň bilen deň benderidir, begine pes. Ýöne insaniýetiň bir öz ýasagy bar. Munyň gözüni doýury bilen dat bolmaly. Sarwanam seň derejäňe etse artyk boljagyna kefilligim ýok. Moğlen epes sözüne dyny berenemätdir. Dymdyrsyga ýöwürlen märekeden makuluj sesler aýdygyna çykdy. Ýene hak söýleýän eşitdi. Akyl gurrun. Bir çetde ýanyna akyrdan bir garaş taýlanyp oturan gurt uzun şalha ýeňini tilkiledip gatraga moýgurdy. Şeýdip dogruýyňyz aýlaryňdan bola görsin haw. Kellesen sarza taňyrda oturan zamanagy. Hawa, bu dünýäniň gurulşa şeýle bolmalydyr, diýdi. Agdyndan ganalyrjak ýar bolup oturan adamlaryň ünsüni ýödüne jemläp, niredir nazaryny diken moğlen epesiň gözleri adatdaky ýaly istisalmlap süzüldi. Soňra açyldy, ýene süzüldi. Ondan käfe ýalyp ýalpyldy. Karun mülkün alsa bir ýar dişi. Pulmaz dir. Her gün şeker käýişi. Nuhun ömrüni hasil etse bir kişi yakmaz kuluğunu. Ül sesini ansa. Peh. Ey berekellah. Aňyrsına bersin göri yetip dur ahyrı. Adamlaryň joşguny bir näme köşeşinden soň damanaga ýüzüni aşak salyp oturan baý ýüzünü. Hani begine pes. Hey şengem diýjek zadyň barmy? Begine pes oý konuşurdy. Ay zamanaga mene şu zady gaty ýaýdan ýan. Başga bir ýerini tapyň men oturup bereýin. Adamlar näme diýjeklerini bilmän bir-biriniň ýüzüne sorag garadylar. Onuň munyň sarrapy ňurdeşdirdi. Nepes sarwanyň ýankaýdan. Baý sana adaryň açylasaň müň ýaşa diýe belli. Bunyan sarahmanlar işan kere çıktı. Bollu hav halaýyk. Begine pes baý senem arkan gaýjyp durma. Perwerdigar ýüregiňe bir şepaga salypdyr. Ahyrynda seni gaýrat etsek bol. Allah seni gollar. Ana adamlar
Ata babam size himayet etsin. Bismillah, Allahu ekber. Sevdaýyňyz oňandyr. Baryň işiňiz Allahyň bolsun. Rahmannalar işanyň ka on çoklu pitwa edildimi, edilmedimi? Garşylykly çykmady. Ýöne adamlaryň ýüzi göli ören köni görünýär. Kellefi uçojuk saňyllap durun zamana ganyň meňzi bu adatda aksyndanam aksul öwsdi. Ara düşün dymışlyk ahyrin o boldy. Begine pes. Alada başyny tutan gowuzat. Başga alaşlary ýokdur. Diýene kaýyl bolmaly bollar. Orularlar, sapılarlar, bererler yer tuğungan. Ýöne adamlarym gaty gynamly ýaly edäýsem gow boldy. Ýüze bir näme durlanan begine peswa ýödüni gerekse etdi. Maňa degmeseňiz näde? Ýary, bolýara näden artdyrmasana diýip garago çağa oň sözüni kesdi. Ýok, bolsa da gulnazas ýele kiňe gopadoňlaş tutjak ýeňizi bildiňizle. Şiýiziň bilenijini adam ol bilmez. Soňra ol gamşyň diýibin barma bilen ýüzleje köwägeden nasyny dökdi. Any getirin haw, palawyňyzam gurruňy tükeden bolsaňyz. Tezin palaw şekilli. Gün ýüre bulunny, märeke öýleni dagady. Garanky duýlu gol bulan ýaly. Serdar dagyny bärki garalaryň birini gowuşda garşylady. Onuň ýanyna 200 şemet atly bardy. Aňarkylar has agyrragyny garaşan bolar şemeli. Serdaryň habary olar bir näme köşeşdirdi. Ýagynyň daşyndan işe manylygini, şuň ýaly bolanyna garaşyp ýatmakdan kyny ýok. Gowuşt agraf bir demally. Munça gelmedik bolsaňyz ýyňyzdan urajakdyk. Dogrudur. Kararga ýakyn giredi. Kararga ak derbeniň eteginde. Ýakşaýyň moýnuny. Atlylar birleşip aňyrlaryna tarapy uradylar. Ýagdaý ýagyşy diýse-de serdaryň hem şekiliniň ýokdugyny atyny ýanyşyp gerilen gowuşy da beýle kirrem aňladylar. Ýetli salam testlerini çykarman gidenlerinden soň serdar dillendi. Ýenidem ýetişäpdir şepe. Ýeri ýene bir salkyn gün giz uraýan bolsak, onu gaty ökünrizeken. Haýödi. Gödürüň gytawy serdar ýynlap gelýän gowuşy bir da diýjek bolýan diýdi. Menmi? Äy, ýetli salamdan soň gowuş diýende serdar edildi. Ýyly taşlap bir ýerde gelip ýörmegimden nähirrak görýän. Gowuşy soňra agramny üýüňiziniň bir tarapyna atyrak serdara tarapy öwrüldi. Serdar, men seni arada goýýan dady bilýän. Sen ýigitliň gönerini alyp gaýdyp, ýyly sapa ulastyny goýduk diýip ünjedin ýa. Sen onu tabyň gorluýar. Men diňe öz pikirim bolsa başga görürüm. Sen ödüm bilen ýylyň pikirini alyp gelýän diýjek bolýandyň. Hawada. Ýör bollugyň uraz ýaglama atlanaýdy. Sen hem atly çekdiň diýeni berdiň. Bolmana binem etdiňiz boldy. Ýa-da hanlygy Hozan şükürü goýup gaýdýardyňyzmy? Serdaryň sözüniň soňy ýömek gatyşypleşdirildi. Onuň aradary ýüri bir pursat beýelçik hereket etdi. Gowuşdyň agras ýüri göri mesemälim könüllü. Ýer götürýän bolsa, Hozan şükürüň hanlygyna dawa edýän ýokla diýip ol burnuň astyny etdi. Soňra öňem bir kerek aşaklykdan jan barlanyny garamazdan gowuşup Hozan şükürden habar aldy. Sözüň agdynda nerede şu atlar Hozan şükür? Äy, Hozan şükürdürdi, hiýwe durdy. Şu atlar ýerinde hiýwe ýoluna gatyrdan bolarly. Şu tarapa gidipdir diýdi diýip serdar jogap berdi. Näme hiýwe gidip ýene hanlyga ýarlyk aljakmyka? Gowuşut soň sözüne ýaňsy labdan berdi. Şeýle de bolsa gözlerine soğurur garaýşyny serdardan gizläp bilmedi. Äy, ýyl götermese ýarlyk bilen uzakhan ululesi ýokly. Ýyl bolsa onuň gaty doýupdyr. Gowuşut murtunyň aşagyndan gülümsiredi. Atlylar bir kötürlen çykanlaryna aňardan akderbeniň garaty görünýär. Dar ýinişden aşyp giň ýola düşdiler. Ýene bir kötürlen ýynym çykanlardan soň salaryň ýyzy goýun nökerlerini duşdylar. Aňardan galat hirinlep görünýärdi. Atlylar ikindi bolmanka gala barp etdiler. Serdara sabarsyzlyk bilen garaşýan ekenler. Taragatlylar ýyllarynyň ýagdaýyny bilmäge gurulýadylar. Alaňatyklyk bilen garaşýanlaryň bir salardy. Giň otoň içinde. Kerkaw awazynyň köýüniň başynda per ýastıgy ýşap ýatan salar ýerinden turup kadar salanlaşdy.
Serdar aferin. Samhanın temegine mazal kakıpsın. Dağı duvarı izine köglenmez. Hemden mürde ulu pealledi, peallinenem taptı. Ol kalay yakutun, salatın yanına temizin alandan isim tutup galıptır. Askın diramatı asıp yağını yere veriptir. Muhammed Şahan'ın başı yattıktı. Yani Şah'la bizim karşımda sıkanın bolcağışıdır. Düğün mürde Muhammed Şahan begler begirinden haber getirdi. Maşadın ilatı Şah'a karşı, hem de mürteye karşı baş göteriptir. Bizim kömümüze karışıyamız. Saların keyif köktü. Mürde Muhammed Şahan begler begi saların kardeşidir deyip urad yağır düşünürdü. Anlayan deyip Serdar cevap verdi. Suat yahil Horasan, Astravat, Madendaran, Azerbaycan, asılha küllü İran bir de ümit bağlıyor. Bir de ümidi ödemöllürdü. Mukaddes Maşadın halkı hemden mürdeyanın sertiplerinin, serbazlarının zulmundan yana kan ağlıyor. Tat, halat ettip, üstüne sapar gönderiyor. Bizim öz mukaddes borcumuzu amala aşırmalı günümüz geldi. Şanlı ve şaraflı koşulmaz bilen yakın günlerde Maşada zapt etmek fikrimiz var. Biz bastır iş edemiz o. Hemden mürde elinden gelenini ayamasın. Zapt etsek ederiz hepi. Yöne hemden mürde sırkavulumuz yalekeni. Biz onun sağıtın ayarlarıyla şangalaşman, erkeklerle tevgeşmeliğini jen meydanına putacı kulağına kuyacaktık da deyip, Ödün sabının bergen adabının ne emilin köşe çöktüğünü bilmen durun Serdar Can ağırlı etlerini. İnne düşünenlerle olam deyip, çadıra giren Zafar Gülü tüylük kolunu alıp Serdar'la saranmıştı. Görüyen Gülü Serdar'ın entegiçi goğu soğu mandır deyip karulun yılgırdı. Arkayın ol, bu gedek Samhan, Zagpıranlığın merkini veren olsan innek gedek hemde mürden özünü yetiralarsın. Salar doğurdunum, Maşada hücum etmeye tayarlanyadı. Öz güçlerini toplayadı. Bestede oturan Mürde Muhammed Şahan, begler begi, öz adamların üstü bilen Maşadın ilatını Şahanın, onun emellarların karşısına özüp duruyadı. Maşadda duran hükümet garnizonunun edin ettiligi, onun güdiplerini hasam yenileştiriyadı. Şeylelikte Maşadda gozulun yakınlaşyadı. Mürde Muhammed Şahan begler begi tarafından, berliyan guadarlara kulak kavardiyan ilatın, saları kömögü sağıryanlığı sınını. Yine şeyli yağdaydı, salar hücüme tayarlanıp börke, hemden mürde Maşadın üstüne yürüyüşü uğraptır deyip haber alındı. Saların sozuktu akınına haber öğretildiğinde, hemden mürdeyanın aşağına su giden yaleden bulmağı çemeli. Ol salardan öngürtmek maksadı bilen, neye hoşluğuna aramazdan Maşada enen bulurlu. Şu haberi eşlerinden son, olurum hoğulup durun salaram okkunluk gülen Maşada soldu. Hemden mürde salardan öngürttü. Emma Maşada eylemek onu başartmadı. Ol şäherin goňun tögürüňnek ilatyň zan agyrly garşylygyna telebar boldy. Şo wagtam saların goşuny gelip ýetişdi. Salar garawulun Serdar täskökdagy goşunyň ýartylygynda dergödün. Oraz ýagly Zafar Ulu Han, salaryň ogry Emir Arslan Han, goşutdagy galym ýarty bilen Günmatar dergödün soldular. Salar saylamatlylardan 2000-den gowragyny alyp Gönü şäheriň merkez galasyna davet etdi. Hemde mürdeýanyň garşylygyny sıyndyrıp derrew özüni häkim diýip ýylan etdi. Gyzyl imamda bestede oturanlary 100 euro boşatdyrdy. Salaryň şähere girmegini üstçilerlerinden soň, şäheriň alkymynda hemde mürdeýanyň itaaty güýçleri bilen tegeşmek garawulun nur Serdaryň paýyna düşüpdi. Tegeş azajy kibarlap, hemde mürde şäherden aňryk şekilinden soň, biri töwerükdäki obradan topor bolup atly eşekli piýada adamlar geldiler durdular. Garawulun nur Serdar olaryň beýni köpçüliklerini ne maksat arap gelýänlikleri bilen gyzyklandylar. Salarhan baý garyby deň gözde görjekmiş. Adalet bilen ýurdu dolandyryjakmış. Ajanan ýalaňaza don berjekmiş diýip gelýän adamlar jogap berýärdiler. Dan bilen ýene-de şäheriň iki tarapynda töweş başlandy. Ol agşama şeýle dowam etdi. Hemden mürde gadap bilen hüjüm edýärdi. Emma şäher aly bilmän ýygyna gaýtmaly boldy. Bir ýagdaý ertetem, biri günüm. Ýene-de bir näçe gün gaýtylyndy. Hemde mürdeýanyň paltasy daşy degdi. Leşkeri bolsa paýhynlady. Ol ahyrym goşunyň garyn bilen dagly tarap çekildi. Maşat töweşini iki tarap hem epetler ýan çekdi. Türkmen ýigitleriniň hem köp adam göpat boldy. Bagşo goşunyň gidenlerden sapar geldi howutçy,
Kadir Guli, Baki Mergen, Eri Bimaya we başgalar şuruşda şah herbazlarynyň ýaragyny güpat bolurlar. Yaraly bolanlar bolsa has geldi. Salar Horosanyň merkezi Maşady ýerine aldy. Onda ornaşyp başlady. Öz tertiplerini gyrdy bolady. Maşat uly şäher, şowgunly şäher. Aşağıda Tehrandan, ileride İsfahandan, gayrada Xivodan, ýokarda Bukharadan başga büjeli gaýda Maşat bilen bätleşip biljek şäher barmy? Bir dürli dilli uly goşunyň içinde Maşady öň görünürem, adyny eşitip arlyk edip ýörünürem, gatdäldi. Şäheriň beýik gümmözli belin keşwi, gara baglyga bürünip oturan beýikli pesli hüjre jaýlary, ýygyň tatmagy hallalla edýän ýegirim murum köşeleri, agyr gawsalaryň aňartyndaky, üzüm dalbarlarynyň astyndaky tyrly hogullary, ully kişileşip mehelleleri, dünýäde adyn tonladyň tapdyrýan şagaraňly bazarlary, ustanylaryň ýiti we güňleş tesleri, dürli saatlaryň şirin owazlary, Ferdowsydan, Zamydan, Urdakydan, Hafizdan, Saadydan, Fizulydan, Magtymurdan, Sayat Nowadan aýdylýan gadallar, şolarak meýhanlardan eşdilýän Umar Hayyam gurbagylary, Amam Huseyn bilen Amam Hasanyň şanyny aýdylýan darin nalalar aklyň hayran edýärdi. Teriyek ben temmäki töstösüniň beýhuş edici gyzy ýüregini saýkaýardy. Maşat ören meýrekeli şäher. Altyn kümüşe solunanlar, wer saýlan geyimliler, köşeleri ağrı tolan edip baryan gırmız doğanlar tilkme telpekli, gara çekmenler demir telpekli atlılar, yeter tögülügerler, yüller çadırlı, kellileri küyle müdürdü, düğün çöklü yananlar, divanalar, dervişler, oğurlar, zümürler, şalhalar, gedaylar. Duruşuna alep ederler. Hem megat gılıklı ve sırlı, korkulu hem zadılı, ödünü çekici hem benini yedici, gussoru ve şahatlıklı. Günler geçip durdu. Ýar düşüp kışın aňdagy ýatdan çykyp berende nowrdy geldi. Adamlar oňa ul umyt bilen garaşýadylar. Ýyl boýy gönenişli zat tepelemedik howa ýüregini syrýady. Gara ýeriň tuzap ýatmagy howalaň daraldy. Nowrdyň başynda asmanyň gözi bir asraýjak ýalem etdi. Emma gönendirmedi. Howanyň bolşy bir hili diýälişgedi. Agal bir gün matardan, bir gün ortadan çykyňýady. Derdenim nirden peýda bolanyny bilmersiň. Aliýady da saýwada guýup berýärdi. Emma ol guýup diş ýylgyrdan okdy. Iýip ýanyna asmanyň ýüri ýalaňaçlanýardy. Maksat howa bir parahat mele ýagyşyny berýän okdy. Adamlar asmana garap nalyş edýärdiler. Nowrdyň ahyryna garaşýardylar. Emma onuň ahyryna da geçiren zady bolmady. Soňuny ýele tutdy. Umyt bagrynyň nowry şüýl kyýaly ýylda adamlaryň lapyny keçetdi. Ýazak bolsa ýentem wagt ba diýip umydy garar elden bermediklerim tapylýady. Ýöne hilim bolsa ýylyň howadan göwünde çuwurady. Dağdan gaýraňam büýül gözi ýokmuşyn. Garagytyň ekin gura oturmuş diýip sapa halytşa iki adamyň başatylsa howadan gürrüň açýardy. Nähir bolar kaby diýip howa tyr nazary bilen bir asmana bir ýere seledýärdi. Şüýl ahalyňam ýagdy şeýle diýip ýangrap owag edip gelen Annemet ädigiň saňyny kaky oturan ýerini gürrüň berdi. Hem işeki ýyllar ala baharda beherdenin, kakan, beň köşü Aşgabatymyzyň ilaty tiýilini açyp gumoş çekelerdi. Bir tiýil tapsa bagyryna oýkajak adam bary. Ýani görýärmi? Aha, şüýlüň ýyly dagy näme kanaýt diýip sapa halyk çygytlandy. Kimler bir barmaklaryny basyşdyryp hadaplamagy durdy. Onu ýansa sadyra gelip giren Abdurrahman oň alydysyna satlaşdyrdy. Büýlüň ýyly takyk, ýeri näme? Takyk diýene. Takyk näherrak bolýandy? Takyk diýeniň ırsgalyny çöpläp ýen towukdur da diýip, agy zynjyrly, jan agyrly gülkün etdi. Ondan biliberdi ýeriň nähili boljagyny. Bolly. Tapsana şoň ýaly bardady. Nowry adamlaryň umydy ödemegiň deregine tümmüllüge daran ýawyn türkümin, ilki baharyň maýyrlygyna gül pürsek bolan eriktir almadek agaçlaryň hasylyny ellerine alyp, olary saltman galdyrdy. Maşat etrapynyň ýaly arkazy, ýetege seredinde dowamrak bolardy. Bahar köpet dağın gaýratynda boluşy kimin her neçe zydlaryň ömri ýalyp ötägitmedi. Ol üstüne abyn gelýän guruk tomuz bilen epesli görüşdi. Emma barbar bir ýerde hem bahar gözelligi ýene gana doýýan saň saklanyp bilen okeny. Ilki tekrarlardaky, soň baýarlarda göw otlar jogda günüň astynda saraly boldy. Kämahal bir sepeleýän ýagyş olary halat edip bilmedi.
Otlar tizden samany urulyp galdylar. Maşat özüni ömür küýtäp ýörünür süýnem. Şähere dar, ýysly, galmagally görýänler süýnem gylyklady. Özüniň zadylygy bilen benni edýärdi. Ýöne göre wagtyň geçmegi bilen türkmen ýigitleriniň arasynda haşy uşlar peýda bolýardy. Haşy uşlar barha köpeldi. Adamlaryň gül gödünde bir ünji arada görünüp başlady. Maşadyň ýanynaky baýarlyklaryň birine türkmen goňumçylyk emeli gelip, ol barha ululýady. Kämahallar bir günüň içinde täze madarlaryň kelemesiniň gyzyryp garaýdygan bolýady. Jeňsiz geçen günlerde de ýöwliýanyň başy adamsy bolanokdy. Wepat bolan ýoldaşlaryň degitini etmek, ruhlaryny irazy etmek üçin atdylar topuk bolup zol geler durardylar. Ýödügün garnaşlaryna ayet Kur'an okumak üçin şol ahallan faragtdan gelýän ýok derli. Anny ünleriň birine ayet okap Madarstanlykdan çykanlaryndan soň Hawdan ha biýatan benlerim şehit boldy diýip sapa halykçy adatda hyýal bir girekki idim gylymy jemlik etdi. Asalymdan soň boldy. Özüni gurrun berýän ýaly. Özüm bir ýurtdan başga bir ýurda gelip diýdi de uludan demin aldy. Hey bolýady. Erkim bir gyzym topragyň alynan ýerine barmalylar diýip beýerdi peldip etdi. Atlaryň öňüne düşüp gelýän Abdurrahman agrat demally. Şehit diýene. Abdurrahmanyň nämedir bir zat diýjek bolýanyny düşünenler öýdýän. Atlaryň köpüsi soragyň nazarlaryny oňa tarap görüntürdi. Sapa halyk sitedinde az kim aňdyrýan ýaýdanmaçlyk gören Molla Abdurrahman ýene diýdi. Bir edilip ýürülen zatlar Hudaý kabul etse sünnetdirli. Abdurrahman entek jogap berip ýetişmänki. Belki de farzdyr diýip Polat mergeniň ýaňsyrak sereşdirdi. Abdurrahman azymtyk ýylgyrdy. Sapa halyk şahar etdi. Sen sapa perwan gowy biratlaryň günäsi sowaw näýelrak diýip sorasana sorajak bolsaň. Atyny gatyrak sürüp sapa halyk senin ýerine ýeten Polat mergen eşitdiňmi diýen ýaly edip oň ýüzüne seredip geçdi. Sapa halyk sen getinne hem garşylyk hem ynamsızlyk owaz duýuldy. Bila haw şaýyny sünne ýöwürmek sowap diýilen soň ýa-da Abdurrahmanyň ýylgyrşy ýene de azymtyk çykdy. Ýöňü bilene sen biri şaýyny sünne ýöwürmek maksady ile gelmedin. Sen salaryň ýyzyna düşüp geldin. Salaryň maksadynyň bolsa ýan kaýdýanyň bolup bilmejekdigini aňyrugy üşügün baý bolsa göz ýetirmeli. Ondan bardy ýerde şeýle bolaýandy. Müň ýyllar dowamyna beýnine ornan ynany zirarly adamlar azala telewar etmekden näýil sowap bolýarky? İyili özük durjak bolba üstüne geljek, ölübem şehit boljak. Sapa halykçy gözüni elek şerik edip tögürüň näkret edip çykdy. Günähili bolýar haw. Baýsynyň hawar tutsaň puçulaý ýaly. Biz onunla bir ýere näme işe gelenmişik? Her kim ýeklenjin taşlap bäri gaýdýar, bir de beýle boljak bolsa Eýranyň içiniň elki terkisini düýetmäge ýerli ahir diýip Polat mergen halykça jogap berdi. Eýranyň içini düýetmek gelgelini bile ýetdimi? Özümiz düýetdikde indi ýylyň kaldymy? Düýelýärmizde bir düýülermi kak diýip annemerden teleşdirdi. Ýok ey, diýip sapa halyk şeýlini talgady. Özüni düýetmese ýyl gelip muny düýülmez. Muň eýresi biziň aýagymyz ýeterden taş ekeni. Biziň sak edişimiz ýaly ýatan bir lehe ekeni annemerden. Aha, biz munyň ak derwenden allyk, maşadan allyk. Şeýdi berdik derrek ýuwudynyň aňarsan çykmaýasmy diýip garawlynyň at torlarynyň biri hojagyl gözüni gypdy. Ha alarsyň diýip annemeret oňa garşy çykdy. Bir de ille edip ýurt alyp ölmersiň. Şonu men sana ýoňuny aýdy bereýin gardaş. Näde ille edip almalymysyn? Bilemok näde ildiğini görün ýöne şunu ýoňuň boşdugyny gözüm ýetdi. 2 ay mundan adamlar köşede ýoňdan çykana ýylgyryp terderdiler. Endi näde diýerler? Ile seňiriklerini aslaryny araýarlar. Gözlerini oklary bolsurjaklar. Şundan metel tutay. Bese ýüregine jün gulan sapa halykçy ýalta äňetdi de "Äle şunda uraýtdyň aýyny annem beret" diýdi. Aýdy şundan emmeter. Gözlerini oklary bolsurjaklar. Ozagly olar bilen alalaşmak hakkında pikirim etmedi. Waq ýerlerine gelsemi, türkmeniň telpegini görünni tanrap durmanmyz jümle jahan. Bu zaga şäherliň dagynymy. Ozaglynyň sözüne annemeret. Waq günüňe ýanaýyn diýeni duýman galdy.
sırtımız kül üstünne, göğnümüz kap dağına diýlenne. Yeniden aýanmadyklary bar eken niýek bolýanyň anlamary diýip oň sözüniň üstüne Abdurrahman ýetirdi. Emma huzurlyny aýanaldaymak ansat däldi. Ol özünden bir maksatsa gany gızgınlyk bilen atyny nebitedi. Niýetdiňiz aýtmaly. Bar bolup bilişiňiz maýçy. Aha, huzurly diýip anlamary sanykdy. Bolşuny aýdýarlar. Bolşumyzy ýaşaranmaz bilen beýgeli bilýän bolsak, ýaşaryp ömürjekle göli huzurly etdi. Beýle ýat para bolmadylar ahyry. Türkmen ganyňy badyr ahyr diýdiňem. Sen onka düşünmedin diýip Abdurrahman hozamula ýetinadaryn dikdi. O türkmen gany bolan üçin, özüniň ýylyň ýylyna galynlygyny zany ýany üçin şeýdiýe. Orta düşen gurrun adamlarda zanylma döretdi. Makullyjylyk bilen başatanlar boldy. Emma atlaryň arasynda hozawlady ýaran tapyldy. "Be, mun ne etdiňiz aýt? Türkmeni beýle oňatdyňyzly?" diýip kaptalyny atyny sürüp barýan köýsele süýdüre pide ýardaý adam erinlik agdyny zana agyrlygy işartdy. Türkmendir. Ýedýän gurruňyz dagyna ýahyly. Bir gödökhan emelli hünärde ýyda galanyny aýdýas. Ondan türkmen her halk söwadyr, ýöne hiç halkdan artykmazam däldir diýip Abdurrahmana jogap berdi. Artykmaz bolman özüňe onda türkmen bolmady, başga bir taýpa bolýar boljakmy? Pikir bardy çyt ýaljak şu göz bolmady, gödök öz sözüne heder edip güldü. Onun tertipsiz öten ýyrimçik saar diýişleriniň arasyndan gyllyk sırady. Gülkä ýene-de bir kysant goşuldy. Abdurrahman gülüp bolýan sara garaşdy. Soňra "Siz onu beýlek halklaryň adamlary türkmen bolup bilser armanlary ýokdur" diýip ýörnüň, diýip ýüldürdi. "Dagyny ýyldy" diýen diýip hozagul Abdurrahmanyň özüne ýüldürdi. "Hey türkmen bolup bilse ýalňyş ýa" diýip Abdurrahman oň sözüni kesdi. "Her halkyň öz zannyna goýulan gonjy bardyr. Şoňa gözüňiz ýören berk geçsin. Her bir halkyň adamsy. Sen bardy başga bir halkdan bolýaň örgökden geler." Gödök bilen huzurly Abdurrahmana inanmazlyk bilen etdiler. "Ey, başga da adyňa bilemek bolu, özümizi iýilden deňe bilmez" diýip huzurly tumşugyny gabartdy. Abdurrahman olara tarap aksam öwürlüde kezitli sowal berdi. "Hani siz aýtsaňyz, plan tarapymyz artykmaş diýip, bilen bileli. Käy ýarym asyl käy ýarym däl. Zor siziň ýar adamlar duşýardy. Beýlerek, şeýlerek gurrun ediler. Han aýdyň eşdeli." Sowalyň jogaby apaňsat durýdy pikir etdi diýen. Gödök atyň üstünden gabarly oturuşyna derrew Abdurrahmana tarap gowsundy. Artykmaşlygy hemme zatda bardyr. Meselem, näme de bolar, hemme zatda da bar, şonu bilmeýän bolsaň, "Ýok, sen meni utanlyjak bolup adara galma. Men bilmeýänligiň boyuna alýan ahyry." Meselem. Hozagul öz pikirdeşine kömek bermäge ýananyşdy. "Bilen okmy sen şonu Molla Abdurrahman, türkmen, batyr." "Etdi" diýip arka tapylan gödök öňe omlady. "Ana sana meselem, ýeşdi otur." Olaň diýjek zadyny ozurlan bilip duran Abdurrahman sarsmady. "Tutuş bir halk batyr bolup başga bir halkam gorkok, bir halk akylly bolup başga bir akmak, ukypsuz ýöreýänler bolsa gerek." Abdurrahmanyň garşydaşlary hem özlerine müň duýarýarlar. Bolsa-da Molla Abdurrahman türkmen ganyň ýok ýaly ekeni, beýtmesene sen meri. "Ey sene." Tagasykda hereket ýararly gödöň sallanyp duran tegerek galkany burylyp gitdi. Abdurrahman onuň galkany meňzep duran ýüzüne syn etdi. Ol ýüzüň gep ötörden galňa sygakyna pikirlendi. Abdurrahman düşünüljek bolman başgarak ýolunu tutdy. "Hananna gödökhan gel birda edeli. Ýa-ni sen türkmen. Özüňem bidama tekrarlaýyşyňa görä, orta barmak ýaly türkmen. Sen haýdym boldy bir halkyň özüň ýaly bir kişidi bilen hakit başa baş çykyp, şonuň artykmaşlygyny görkezip bilermi?" Beýle soraw garaşmady diýen. Gödök bir wada näme diýjegini bilmedi. "Artykmaşlygymy? Diňe artykmaşlygyny. Artykmaşlygyny" diýip Abdurrahman nötredi. "Ey, görersiň. Gödök kimiz iýilleş. Heni de dogry gedemligiň görýäs. Emma artykmaşlygyny göremdik. Gedemli bolsa batyrlykdan başga ýer artykmaşlykdan sanyp biljek däl ýok. Gödögiň näme üçin ýönkürük bolmady?
Yalan üskünjürep aňyrak şekilli. Abdurrahman jana agyly gülümsiredi. Gazgyn jedeli dinläp gelen adamlar Abdurrahmana dogamy seretdiler. Olaryň agdynda kim-kimden makbully jyl gyrşlaran peýda boldy. Ozoglynyň ýan beretýärini okdy. Ol ýöňe bir tutarga ýülendi. Ýöne Molla Abdurrahman bir daha diýadyňdan çykarma. Türkmen iýiliň hakyny iýmese hakyny giderýän näler? Şo taýynam kelläňde aýlap gör. Janynyň hat ýananlygyny Abdurrahmanyň bir gapdalak gıngras gyşaryn ýerinden bilmek bolýardy. Onuň tetindäki hemli meze mälim duýuldy. Ýöňe bilene kişi hakyny ýen baýnamyz diýendirler. Galip ertedi. Senli only ise 100 miňläp kowumdaşyň hakynyň iýilip ýatanyny bilen okmy? Kim ýa? Salgydım diýip üstüňe çöwjäp duran töweregindäki şahalaryň, hanlaryň, emirleriň elinde näme? Hudaýdan ferman barmy? Hozowlun gaýtyl bolmady. Esli salymdan soň ol burnuny salyp gepleди. Ýeri onu ne etmelimiş? Onnamy? Etmeli zat. Gylyjyny tarawladyp aňsat eklenje kowulaşyp ýur söküp bermelilerle. Piýliňe kätmeniňe, çekijiňe sandalyňa dol bermeli. Anarskal döwle şonnadyr. Yaragy dulun asyl ýan döwür müdür şu ahal? Ýok, yaragy dulun asma. O biýliňde bolsun. Ýöne ýerinde piýlim göli işlesin. Ýeliň piýri daňyly bolsa, ýurdun gorap bormuka? Ýurdun ýeriň piýrsiz bolsa gorap bolýan näler? Abdurrahmanyň sesi ynamleşdirildi. Atlylar makuly işaret bilen bir-birlerine garadylar. Sapa halyk şeýiniň maňzyna hasammat döýdýän. Ol iýilden soňam Abdurrahmanyň gözüni aýyrmady. Ahyrym bolsa, "Ya şunu dogry aýtdyň, aýtma Molla Abdurrahman" diýdi. "Ýedili ýüregim bolaýdyň. Allahu, her kimiň ýer jagady başyna ýatanlar. Badamlarda öň näme? Ýeri öz güzeranyň bilen dikgirdäp ýörseň bolmadymy" diýdi. Beýdip tuda dünýäni gapyşdyrmaň, ho, Hudaý ýetir. Bu kurdyg deşeni ödüdür, ýetirmelidir diýip gödek giň öwrümli etdi. Yetmek wa diýip anamere dagy garşykdy. Öllümde bu kurdygy öýlamdygy ýetirdigi däl. Abdurrahmanyň jany agyr çykdy. Ana, şo öýüdi ýetirmeliler diýen düşünje dälmi? Şu ýaltalyk asnatlyk getirin. Jedeliň arasy getirin ýal etdi. Şo wagt ulakdan bir topok atly görünüp, bilinkiler ýarla diýip kimdir birini ýetişipdi. Tatanlyk atlar, uzun tilki metelpekler o topogyň türkmenligini bildirip durdy. Atlaryň uğur gowanamçylyga bakarny, ereketleriň haýyrlygy eýgili wady beren okdy. Adamlar bir-birlerine teredişdiler. Sabah alyksy. Bulara nazary şo tarap alyndyr. Han ýörüň diýdi. Atlaryň zylygy ýa tarap buruldy. Toppak atly serdar da eken. Ellerine bolsa 4 adam jetedi bardy. Olaryň biri Şeyh Murat Koçuk, beýlekçi bolsa Çarnadar pelwan eken. İki tanysy garawlyň atlylarynyň. Yaralylar hem känni. Alaýda ağa tanjyrlygyň yarasy göde ýyligin içdi. Gylyç onuň edil ýüz kestirdigdir. Bir taýdyl utallanıp durdy. Bärkiler barynmadyna Abdurrahmany görkezmek üçin onuň sargysyny açdylar. Gylyjyň uzy göde degen eken. Gözlerine garamtyl gyzylymtyl ýetsallanıp durdy. Şeňirgem erbet çapykdy. Ağa tanjyrlygyň boluşy ýara bilen ölüm bilen teni öwrenişen adamlaryň hem iýini jümşülletdi, eýmendirdi. Siz gaýdynmadyňyz. Gülmatar derwe tarapdan ýagy sözü diýip habar geldi. Owlukma satlandyk. Ýagyny gaýtardyk. Ýöne öz tarapymyzdan bir näme ýetişetdik. Parsuwan öwliýalaryna urudynyň sany köpürek. Ýöne aňar tarapdan göri ýören adamyň sany has kelni serdar ýagdaý habar berdi. Aňar taýdan kän bolany näme ölüniň ýerine gelýärmi diýip polut mergen nägire etlendi. O tarapdan bir topor sağı ýetim galynlardy diýip Ahmet ýegerişdi ýetledi. Adamlar ellerine pir alyp jaý gazmaga durdular. Ýüde her kiniň meter köýnelerini sapa harçy, gaty ýeri tarkylladyp duruşyna kellesini ýaýkalady. Bile şu atlaryň kime gerekdiğini düşünýänler. Öz ýanymyzdan edip ýören işimiz dire geçýämkä diýip ýörerdik. Olan beýle bolmajak bolsa, gazananyň günä boljak boldy. Adamlar sapa halyk şeýniň kyny sözüň uturmagy goýmadylar. Şonu aýtsana. Aklyma satýan näler?
Serdar tögülüň näklerini ýüzüne bir lay göz gezdirip çykdy da gabagyna şap goýberdi. Zay galyp bolundy. Jeretler akmata dolap çaýradylar. Soňra tögüleklerini aýlanyp ýerligine aýda kodular. Ondan soň ýerlerini turup atlandylar. Gonamçylykda bolan gürrüň ýolu da dowam etdi. Ol hasam ýitileşdi. Serdar ketini çykarman atyny sürüp oturdy. Şähere goýulanlaryny ol atynyň başyny çekip ýydyna görüldi. Ýyzakar edil buyruk berilen ýal saklandylar. Atlylaryň ýüzüne gün garap duran Serdar "Şepeler" diýdi. "Gelin gürrüňi şu giň meýdanyna delin. Ýögüliýe başyny gyýbat meskene dönermelin. Näme aňyl-şyňyl köpediýäňiz? Bilem boldy. Asla kim ozul siri boýnuňda tanap salyp getirdi? Sapa alyksy. Ozul oglunyň diýini uruldunmy? O da sesini eşitmedimle men sen. Men size diýjek bir sözüm bar, gulak asyň." Serdar sapy bilen gaýşyny bile tutup oturan gamsyny somurtdy. "Eger alanyň söýdýäniňiz şunyňyz bolsa, eger gaýtmagy iwal görýän bolsaňyz, men hanlarla gepleşjek. Şähere barman kagaýdym. Özüne de berk gepleşjek. Eşdiýäňizmi? Bir aglaran soň, bir ýaňal getmeli bol. Ondan atlyň agramy şu ýerden obaga aýtmasa, jenjelimiz uly bolar. Men bir gürrüň başlam soň sırt gaşyryň loňşman. Bir ýerde beýle gürrüň edip, häl orady aglydyr garawlynyň gözüni göreningizden soňam ökse urlaýsaňyz. Polat mergen sapa halyksy eşitmedim diýmän. Men bile ýyl bolmarsyňyz. Atlylardan bir wada ne ýaşdy, ne ýamandan kesipdi. Serdar atynyň başyna öwürdi. Ýene de ýoňky ýaly ýoň çekip atyny gederine goýberdi. Şäheriň alkymyna gelenlerine Polat mergenler sapa halyksy Serdar bilen gapdalaşyp urdy. Serdar olaň işaraty bilen atyny taklady. "Biz oýlanışdyk" diýip Polat mergen ýoldaşlarynyň adyny gürledi. "Ýeklenişden galyp, üstüne de kellämiz etimiz salyp bilen bir ýerde işimiz ýok. Sen ýoňuny başlasaň, bir ýygyňda durýan adam. Eger ne ahire jenjelim bolsa biz gepleşip berhanlar bile. Ýüregi berk dugdyňyz dälmi? Dugduk. Ýoňumyzy çek gaýdalyň. Men gaýdarmyň gaýtmanmy gep ony däl. Gep adamlaryň agramynyň obaga etmegini. Bolýar şo." Atlylar ýollaryny dowam etdirdiler. Sapa halyksy Serdarla gapdalaşyp gelişine "Aha, Serdar, adamlary herdem bir hyýallar öýtme hawsyn. Ýöne biziň şu atlardan başymyz haly düşkany. Nigre ýürýänimi bilemdok" diýip ötünüş gepledi. "Oň ýaly bolsa iki adamyň baş satylan ýerde mydamy edip gıýbat edip görmezler de gün aýda aýarlar." Bularyň gürrüňi diňläp gelýän Anna Meret ýyrakdan söz atdy. "Serdar, o aýsaýdardan göri hini de senni tapylgasa bir zat galanýam kawy edip ýörüpdir benne. Anha onuň puuşluğuna şu neştti. "Nämemiş o galanýanyň öýden dady?" diýip Serdar sorady. "Sowap." Sarazadan gülüşdiler. "Ya walla. Näde aýdyňyz diýip sapa halyksa ýeriniň gepledi. "Bilmäniden ladyň günäzi bolmaly ahyry." "Dogry, bilmäniden ladyň o dünýäde günäzi bolmaly" diýip Abdurrahman sapa halyksa tarapy ýürüdi. Ýöne bir dünýäde başga ýagdy. Nadanlyk firarly basan ýalňyş gadamlaryň üçin berek sen günäňi ötüp ýylyň boýuna tanok. Seni syýlap duranok. Ondan öz nadanlygyň üçin gan usmaly bolýan. Soňundan zerinin haýry ýok. Wah nadan bolsaň görjegin görgüdürle diýip sapa halyksy oňuna jedelsiz ýalaşdy. Şeýle bolýan bolsa, nadanyň tümlüginden çyksak bolmaly. Şoň şeýlem ýöňü bilen bolgusy gedemligi taşlap, öz hakyky boluşymyzy kimligimiz biljek bolmaly. Özümizi tanajak bolmaly. Eşdiýäňizmi? Özümizi tanajak bolmaly. Şoň şeýlem özümizi gözlemeli. Abdurrahman ün bilen diňläp gelýän adamlaryň arasyndan Hojagulynyň bu gezek äýtýäşli sereşdirdi. "Senem oğlu her türlü tapsa o özümizi tapmaly, özümizi gözlemeli. Gödegin ýoňsuz sesi bolsa gülki atyşyp çykdy. Özümizi gözläp biz näme ýetdikmi diýene. Hojaguly ha. Andursan entek diýip Anamir toň sözüni kesdi. Ulu bir aladanyň täsirine bolan üçin Abdurrahman gödegsiz sözü farkym goýup durmady. Onun ýüzi bir derdeseriň azabyny çekmekden ýaňa hasratly göründi. Ol udukdaky bir nokodan adaryny dikip barşyna "Ýetdikmi diýäňmi?" "Hawa biz ýetdik adamlar. Biziň şo ýetip ýörüşimiz. Bir hiç ýerden aş düşmeýän bir tümlükde gelip ýörüs. Bir tümlügiň bize şu wagt aňyrsam görünok bärsem. Tümlükde adaş görünmez üçin biz
bu jahanyň ýagdaýynyň nähilligini bilemdik. Ana şonu ötürem. Ölümi tapamdyk. Her kizadyň güýçlüligini, ýejiligini, agyrlygyny, ýeňilligini, ulyňlygyny, gysgalygyny, gowgulugyny, hordalygyny, görkülligini, görmeksizligini tanamak üçin onu öz zynysdaşy, kowumdaşy bilen deňeşdirmek lazımdyr. Olarlaryň insaniýetiň, tebigatyň daşartyndan iýnen asyl bir ölçegi ýokdur. Batyn ginnamlygyny beýlekatlar bilen deňeşdirmeden bilmek bolmaz. O gyýdyň gözelligini, onuň diňe başga gyýdylaryň gözelligine garagynda näme derejedigi bilen düşünüp bolar. Eger şu görünýän dagdan beýik dag dünýäde ýok bolsa, munyň ýönel ortasy dagdygyny bir hiç bir zat ölçäp bermezdi. Anha şu gylyjyň ýitirik, hol gawynyň süýjülük, şu ýylyň howasynyň ıgallyk derejedäki düşünjelerim bilen soň ýalyrak. Ýa-da şeýle bir kim? Biziň jahanyny tutýan ornumyz nereňsi? Bilatlar dünýä göz ýetirip beýlek halklar tanap, öýlemidi olar bilen deňeşdirmekde aňlamalylar. Biziň şonu aňlaýşymyz bolsa entek öýrän ýagdaýdy. Entek biziň gözlerimiz gapyk. Biziň gözlerimizde näme bolsa bir zat gapypdyr. Biz şonu dertten aýňaly bilemdik. Ana, öýlemidi gözlemeli tapmaly diýen şol. Äläýtme Molla Abdurrahman, tümlük gözümüz gapyk diýdiň oturduň. Bilen bir ýerden görýän zadyň görýändir, haw. Dip hozagul nägili keslerini. O sizin göwrüňizde şeýledir adamlar dip Abdurrahman köpçülik öýlerini. Biz hemme zady görýän ýalylar. Diňe gözlerimizden görmegi bolsa, gördüğümüz däldir. Aňymyz bilen görmegimiz gerek. Ana şondan soň nire nazar sallanmazda deňli derejeli bolup biljegimizi, belki belentligi de çykyp biljegimizi kezetläbileriz. Gözlerini gyrpman, dymdyr solup gelýän adamlar Abdurrahman sözüniň torundan soňam estuatlap hereketlerini tutmadiler. Sıtaklı gözlerden, gaňar ýüzlerden düşünmezliğin tutuklu kölügözi aýrylmadygan bolsa, bir höwesçiňlik, maniýylyk ýyldyra boldy. Ýöz başlaryna pikir eden adamlaryň arasyndan biziň hiliň gulagyny uklaýanymyz bellile. Görýärmiň, eşitip otursaň görrüňiň känligini dip anameriň kedeşdirdi. Hawu dip ýüri ähli wagtdakydan şunna gaýdyp atageren sapa halyçy owluk mustahdiklady. Düşünüp bolsa görrüň känligini düşünmäge de gurup gerek, inem anameri. Ahirem bir gerek dogry aýtdyň o dip seýrek gepleýän Polat Mergen zana agyrlyk bilen görledi. Azyňym bir aňy bormy? Sadranç. Geçtim soň Demirgaz tarapdan bir bölük sallamly at göründü. Gapdallaky depesigiň üstüne çykyp gelýän atlylar syrnap durun garawulun nur berdi dip seslendi. Hawaýt dip oň ýanyna duran serdaram 10 gün tasdiklady. Ora ýagly, gowuşdum çadırlaryna çykyp geldiler. Atlylar ýalaň aksilkime telpekli, keten köýnekli gyrmyz doganyň üstüne atylan gara ýapynjary, sagrýadykly. İki grafi boyagoy jähetlenen gök magut barakly, uzun boyly jahillerdi. Aýaklaryň aşagyna gulaglary bolsa uzun gulak, ýaly guyrugy köze satanlyk ahal tek atlardy. Atlylar gelip salamlaşdylar. Olaryň öňüne çekip gelen syrdan moýly erkeksiden görmegi jahil serkerleri bilen salamlaşdy. Ýaş derejede oýunçy saglygamany koraşdylar. Orad ýagryň tynlap duran Nurberdi paçylyk bilen Oradhan siz barada atamyzdan köp dal eşitdik. Siz tekän bir goluna kethudaly edip onu Araskally döwletli mekana getirdiňiz. Adyňyzy abrýyňyzy kesäňizden gowunyp berdik. Ene özüňizden gördük. Adat sötäl mehelde üns vermedik Orad ýagla Nurberdiň sözü täsir etdi. Onuň şaýryň gaşlaryň aşagynyň gözleri guýsanyşlyldy. Hoş dedin üçün tawul inem. Nurberdi soňundan gowuşa tarap aýlandy. Onuň gözi dogry bollumly skúryn zynady. Ýakyn wagtda duşşumy aňlaýadym. Süňgüm saýady. Maşatda duşuşmak nehibäme bar ekenidi. Nurberdiň syrdan moýuny synlap duran gowuşut. Garyn duşşuklarmy öz toprağymyzda bolsun belkiridi. Şaýnaharyň başynda Nurberdi türkmen toprağynyň ýagdaýy bardy söýüşdi. Eýwa hanym Muhammed Eminiň nökerleriniň, töreleriniň gözi başa barha köp düşýändigini, aman Perrazyň ýoldaşlary bilen bilelikde tutulup hywaýa gidelendigini, hanyň fermany bilen şu ýerde başlarynyň alynanlygyny habar berdi.
Muhammed Emin'in hiwanın şöhratyny Muhammed Rahim'in Allahul Hanyň wagtyny aksyndan ýokary götürmäge kasam edenligi. Ýöňü bilen bolsa, sarykly we teker baradaky meseleni çözmek hyýalyna hakda gurrun barlygyna duýdurdy. Öz şöhratyny ata babalaryndan has ýokary galdyrmak üçin bir bilen din saldyryp başlanmagy. Onun has beýik bolmak üçin düýbüniň has giňden tuturanlygy. Daşynyň sırçatynyň hem ähli dinlerininkiden çyraýlydygy barada gurrun berdi. Aýtmaklaryna görä Muhammed Emin o dini şo ýerden özüniň hyýwanyň 7 çölüniň aňartynaky Günörtü vilayatlary bolan ahaly hemde Maryny görer ýaly bolýansa beýgirçekmiş. Ýerden gelene Marynyň üstüne ýürüş gurap, ýeri salap üstüne bolsa tümmül bolan ekinlerini ata basgyladyp gidýän Muhammed Emin'in bir ýylky ýürüýüşini hem ýangyrak tamamlap gidenligini Nurberdi gurrun berdi. Han taraýdy. Ahaly da hırsyn diýişleýämiş, habarynyň hem ýok däldigini aýtdy. Hanlaryň Terdarlaryň ihtiýaç duýgusyny oýandyrmak üçin çakdan aşyp howsula beren bolaýmaýyn terdi. Nurberdi soňundan giňilge saldy. Awga birem bir gedelenç hemen bir habar tutury. Kömek gerek bolaýýamy diýen pikir bilen çykdyk gaýdy berdik. Garawlun gurrun sürükde soğuk sarara oturdu. Çay başynda istasalam gümür ýamyr ýetişenlerinden soň her kim öz çadyryna gitdi. Çadyryny iki şäk bolup baran soň garawlun serpinjekli çilimi ýygyna sordy, ýanyna kawdutdy. Nurberdi, döwletleriň sagaty ogrunlukda baş bolar. Beýdegletin sagaty ululukça ýaş bolar diýenler. Men seni döwletleriň sagaty diýip tanaýar. Sen şonamy ödemelisin. Garawlynyň ýüzüne çytyk görüp, onun sebäbini öz ýanyndan tigirip oturan Nurberdi, ýaşlygyna seretmezden öňkü parlankyşly bilen garawlanmagy. Anamyň ödemesek, bilen tüýs genne boldugymyz bor diýdi. Oglunlygy eder ýaly ýerine de etmez ýaly ýerine edip berseň, onu ýyl götürmez. Gelirin jetmek ogdat, edilýändir. Emma ýerini bilip etmek gerek. Aha, men häli agdym gyzyp, howsalan köprek beräýdim öýdýän. Ummasız bir gaýa gopy ýok, kow. Gara oglanyň onka gulugum ata gelmedi. Kömek etjek wagtyňam seljermek gerek. Bilen kömek nämämde gerek. Benim mundan beter sağam köpöldüp ýurt aly bilmeriz. Bir de Allah medet berer inşallah. Bardy ýerli kömek gerek bolaýanna da oglun. Men dilim mar ahweti habar ederdim de. Onmegi. Men postlap ýatmany kan halamaýandan sen bir habar ýaldy. Ýerdek gerin ekinikde bir hepde 10 gün kakış uşejer. Elimiziň giýjisini gandyrsa gaýdy berer. Hasıl bolaýjak ekende. Ahaly kime goýjak? Onu alehekke sorasynmy? Men seni ýurtda näme üçin goýup aýtdym? Ýurt eýesi däl onmegi. Men onu alehekke däli şiiri tapşyryp aýtdym. Şopan Batyr da şu ýerde gelip gördi. Hey sayak sanrygyň ahaly toýuny teker öýdýämiň. Garawlun has kıldy. Men hanlyk her ýerden şopana, şolga ýetmesin diýip sen goýup aýtmadymmy? Ýer şopanyň näme etmişi bar? 70'in sen bilen okmy? Hemişe ýyry bulap ýörün. Bayak salar baranyna güjara bolup, garşymyza gylyç götüren şo utanmyşlar dälmi? Şopany sen kassyna gylyç götüren nädir? Sen oňa öz gözüň ýetip duragyn. Şopany wagtlar hyýwy etegine gelip görmänmidi? Şopan bolmasa on kogumdaşlarydy. Onmegi. Geçirim öz aýagyny asýandyrlar goýunum. Gözleri has sağalaryň garawlun ýagyşy da bir gep tapdyň diýen teride tüýrek ýerine silkelep goýberdi. Zanynyň agyrsyna gapdaryny durun ýasty şarak göterip bat bil aşağı gurunny halynyň üstündeki dizik tutup turdy. Gürrüňdeşiniň hiç taýda darykman gület ýaly edip oturanynyň miýady gürrüňdeşiniň Nurberdiligini unutmaly dälligi ýan hakykatyna geldi. O bir näme köşüşdi. Hey Nurberdi diýdi. Oň aşyllygy sesinden gatyrak çykdy. Ýyly günni döwlet diýen keramatly kuwatly bir zat bardyr. Onu ýeýesi ýekim alyp bolýan näler bakyp. Ol asmanyň ýenýändir. Ýönül ähli öýüň üstüne desseň sepelep durun ýagyşam däldir. O döwlet guşudur. Onuň özü Allahyň nazar eden ýerine gonmalydyr. Nurberdi badabat jogap bermedi. Soňra egerde döwlet guşu seni münasip görmän göçşük başga ýere gonjak bolsa, onu amsanlarym daňwam saklap bilmerdim.
Egerde emeli denini saklap bolyan olsa onna o döwlet usam derler diýdi. Şu adamlar senden bir sanas uunu köpeydi. Diýilene däýsen ýalňyşmarsyň. Garawlunyň garasynydygyny, barha gyljakdygyny göz ýeten Nurberdi egreşge denni kim görmedi. Bolýa wonmedy. Gaýt diýsen gaýdy berer. Hani şehitlere bir ayet Kur'an okaly. İkisek gurrun çadyryň içinde giýjäň bir mahalna içinde dowam etdi. Gelişiň ustuwsy boluşy ýaly akalyň ýaş terdarlarynyň biri Nurberdi garaşylmadyk saltlyk bilen ýyra aýtdy. Nurberdiň gelmegi bilen bir wagty goý bolsun edilen gurruny terdar ahyryn başlamakçy boldy. Günleriň birine hanlaryň hem betiniň başı jem bolan wagty ol kelmen ýok. Hani hanlar diýene oýnap ýadaşarsa bolmadyk menne. Ennamyň gejesi bir neme ganyşmadymy kadip söz oklady. Terdaryň sözi oturanlara öz bolsun täsir etdi. Hem betiniň nazary oňa tarap görükdi. Ahyry murad ýagyr dilerini. Epe oyun ýana başlanmaýarmy? Olarhan. Oyunumuz şu bolsa mydam ýana başlanan ýaly bol. Oyun bir maza iki diýe. Enne bir şensak bolan bolsa gerek. Oyunum bolsa bizim munyň başadan allyk enne ýaly horusan biziň elimizde. Şonuň ýaly oyunlar tapsak synaň gatybyr geregem ýok. Şeýlede bolsa kiýate böwrüňe diň salyp görülýär görün. Näme gadan aýdyk gak boradan? Näme gadanyň oyunyň ortasyna gadaplap bolmaz birim. Ene gutorunlaň adaplaýsan öli ýalňyşmarsyň. Ola ýagly serdar gatygy bermäke. Ýöňelmek üçin öz tarapyna çekmek istedi. Ha, Molla Abdurrahman, dip gabadyny oturun Abdurrahman öýlerini. Sen hasapdan adam. Emma Abdurrahman oň bilen uğurdaş kopmady. Onuň üçin ýöne bu oýunymyz humara gatyrak men diýär. Humaram bir kelläň gaty gazlar berer ýaly oýun näler öze. Urad ýagrynyň agrat ýüzüniň ýeňiljek anjap gidenden görün garawlyn oň kömegi ýetişdi. Şu mahallar döwmede geldi ulanlar. Beýesde döwün gelenne gyzma gelmeýänne gyzma hasan gyzmaly bolka. İki tarapy üniversitede oturan goşdum tege goşuldy. Salarhan tährana zawdy daýyk diýýärler. Serdar, bir uly ýürüş sen hoşuňa gelen okmy? Serdar öz gedegini goşda teredip goýdy. Onuň haýys tarapy askynjyk goýýanlygyny düşünmärdi. Nähil jogap gaýtarjyny bilmän sagyny. Ahyrny hem oň özüniň hyýaly ýomok sowsatdy. Ýeşiň aradan bolmasa o gadyksy zat del. Goştkanyň sowalyny Terdaryň jogabyny özçe düşünen Urad ýagly ynjylyrak görledi. Sen onu işlerini almajakmy Serdar? Serdaryň sesi birek sagynçda çykdy. Men onu iştir üçin bir peşe diýip gadaplajak bolýan. Garawlyn läh-läh edip güldü. Urad ýagrynyň şal gaşlarynyň aşagyndan çylgymly gözleri ýaldyrdy. Onu sen biziň ählimizi güýmenje gözläp ýöreni iştir gadaplaýandy. Ýok beridel Uradan. Ha onu näme? Etsek bizden işli adam ýok diýjek bolýan. Onu da iş bir şeyle bir basypdyr böyle hey salgyny berýärler. Urad ýagry Serdaryň ýüzüne gaýtadan teretdi. Be sana bir keser galtaýdymy? Ya da urdunun bir zat bamy kadiýan ýaly gözlerini tegiledi. Onýança Abdurrahman Serdar'a kömek ýetişdi. Serdar gaty dogry aýdýar han agalar. Biziň işimiz aýlar ýyllar bilen ölçär ýalylar. Biziň ýüzler şeýirlik işimiz bar. Ata babalarymyzyň miras goýup giden derwäs işlerim biziň boýnumyzda dur. Biziň onuň ogullarymyza, agtyklarymyza miras goýup gitme hakymyz ýok. Oňa ýene ýagdaýymyz galmady. Bir işsizlerle, der urdun işlerimizi gaýra goýup oturun. Üstesine de öz ýükümüzi özümiz agyrylýan bigammiz. Ana Serdar şey diye. Gaty diýipden tutaýdyň o Molla Abdurrahman diýende garawlynyň sesi öňküden haýyrla geçdirdi. Yüzlü tutu düşen günümüz ine şu da garawlyn beg. Urad ýagyr golgunjyrydy. Ýüzüni iki waka maniýety gaýlady. İýil ýüksüdür. Sehel mehel ýükü mudaýy edip durmaz. Ulyl gaty sudamlydyr, onuň dogry. Ýöne ýüksü diýip Münöle oturman onun hakkallısına da kulak ataymalıdır deyip Serdar ona cevap verdi.
Her bir hakkı çokka gulonga bardyp oňa dözmeşilgede otursaňa, öýü köýmüş, ýüküň ýerde galanmakal köp bolar. Bilýän. Ýön ýüküň gerişe batanyny duýman, aňsızlyk etseň, ýüküň orta ýola tutuşdygy bilen taşlamaly boljagyň mikuşlylar şepe. Orad ýagly, estalyndan soň gepledi. Biziň gulowmy öýü köýmüş suda agyrlaýdymy-ka? Oň setinde gatyrgynma lawz duýuldy. Agrylan nälerlerde gaty uýdyň salýan nälersiň diýip Serdar jogap berdi. Orad ýagrynyň sesi öýkürrek eşdildi. Oň ýaly bolsa, men bir ýatyp turup diň saljak bolaýyn. Ol udadylan şilimi eline alyp eýildiňe pakyrdatdy-da, tüssäni burum-burum edip goýberdi. Orad ýagry bilen Serdaryň arasyndaky jedeli diň salyp oturan garawulun beýşüňlükden peýdalanyp. Orad han gulowlar şap iýilin diýençe, hany goşut ikimiz bir köde küç diksek nädýe, diýip aňartyna ýatan küçli galtany ortaga kulady. Gel oýnasaň oýnaly. Sapak güle tikilip, dört burçluk küçt öýler ýataran galyň akmatany ortaga ýazdylar. Onuň üstüne süňkdün nepik edilip ýonlun mal oturtdylar. Hani utulan näme mermeli diýip şo wagt çadyra giren Zafar guly galyk bermek üçin oýnaýanlar dijeledi. Atymdan başga şu görünip duran zatlaryň haýatyny goýdyýsaňyz goýýan diýip garawulun piyadasyny turgulady. Ay zat goýup oturmaly. Oýnadylar. Ilki diýen soň garawulun üçünji gününe gowuşdurdy. Galma küççü Zafar guly oýun oturanyň soň ýagrygynyň bir tarasyny öýüne çekdi. O gatsiyet bilen gowuşduan. Bulan bir dafa ur. Eger kimdakym utulaýsa bilýärmi? Näme etmeli? O çalgırt dillen şabarda söyledi. Ager herkes utulsa, utan kişini uyaraysın. Razi mi yadı yok? Oğuştuan. Oturunlar gülüştüler. Utulan nereden öyermeli diýäňiz diýip, garawulanyň gurruna oşuldy. Herkes öz ýerinden. Herkes öz ýerinden diýip, çökdüşip oturan Zafar guly tekrarlady. O çokduny on çoklu şüýgürenmeýänligini bildirip duran gowşut, ýanyna oturan garawulanyň ýüzlerine maslahat saldy. Garawulun men düşüp görün söwdäm däl görün. Näherek görýäňiz? Bir ýerde gurrun men hakda, men şahsiýetim hakda däli, uly burda takdir etdi. Men ýylyň zadyny, ýok zadyny näle adyny ortaga goýmaly boldum. Oýundy salsady. Gowuşdyň şundan pikirlenýäni düşünip duran garawulun. Or gowuşut diýdi. Arym köýüni imanym köýsüni ýetdiler ýeses. Sagynmy? Bar hamala türkmeniň bir gara gyrnagy dagdan togulan lekenni. Eýle bolsa dik çöpüňe Zafar guly han diýip, gowuşut aýgytlyk bilen mallaryny matan ýerine oturtmaga başlady. Oýun arasynda Zafar guly farswanlaryň arasynda meni utulýan ýok. Salara mutdum. Olum maňa bir gelinlik bergili boldy diýip magtandy. Asal seni sadranışdan bir ağzın süýjen ýeri bar eken diýip garawulun güldü. Zafar guly mallaryň tersliň oňdun atarşdyryp berişini İran gındır. İran bizi yetar dedi. Ýöne bugunlar salar sandırans oýnamasyn goýanlar. O näme sünnip garawulun sorady. Ol bugunlar başga tadrans oýnaýanlar. Onka her kim bir hil düşündi. Gülüşünlerim boldy. Ýa o şepe? O näme hil başga tadrans? Onuň ýaryna şert mamlakatlardan diýal adamlar gelenler. O jaýyň agdyna serbaz goýup gununy şolar bilen geçirýändir. Pınhan ýerde näme meşgul bolýakan aýt? Oýa bir oýunlar şu. Şunuň ýaly matanyň ustunly. Amma ýüzünün salygy biýaýly dälle bulan buzardyr. Şeşe beşe däller. Ýok, o da dally. Her hiri düşünüp soýunyň boljak eken aýt eýete diýip garawulun kellerini aýkady. Gowşut Zafar gulyny ikide utdy. Bir gedegem deň boldular. Keşde küç tutulan Zafar guly beýerçikli bilen içeriğini aly galmagy etdi. Gowşutdan dy goraýyn. Sana uzyny geragmy ýa-da aramy. Gara gözlüsü geragmy ýa-da gok gözlüsü. Men Farswan oglyam, wallah diýdim, olurem ederim. Küçtün keypi urad ýagrynym oturtmady. Arada bir çilimçekişlik bolandan soň, any gowşut sen menem murtda diýip küçtün başyna geçdi. Hay urad ýagly. Oýnadym hata edäýsene.
Goşut küçtü kemberin sakımı değerli deyip garawulun o maslahat verdi. Olar ýagly sagyn durmady da küçtün dikme oturdu. Zafargul onu meşe gördü. Olar han oýnagyn. Şu goşut han nämeden gaýsa gaýtma. Oýnadylar. İkisinin oýnaran dartgyny boldy. Her neren dada da ýağda urundan mı nämemi? Belli küççü goşut Oraz ýaglyny utuldy. Oraz han sana aferin. Walla bayrağın menden nip Zafargul sowgun etdi. Her nenem köne sen öldürsa diýip Oraz ýagly gaýra çekiljek bolanyny Abdurrahmanyň oýnamak beýlin ýok derligini aňan garawulun tekliği orta atdy. Oraz sen serdarlara uttun. Hani mollalar bilenem bir güýçlüňi gör. Göremersmi diýip Oraz ýagly alaşdy. Molla halky nädirek ýukurak görli. Şatyny gatyrak görkedi berden sudamazdy. Oraz ýagly oýundan sunan Abdurrahmana degdi. Hani görüli wakaly gara güýç üstüne ilýän kaýada hat oku diýip garawulun läh-läh edip güldü. Oraz ýagly Abdurrahmanyň her gaýry güçtüň bir tarabyna geçenlerine Zafargul öňküsi ýaly şu bilen berdi. Hani ilim bilen gara güç nämadan oýnaýar? Zafargul'un jogabyny garawulun berdi. Ay bular goýjak zatlaryň jederini hälen berdi oturýarlar. Her kijederiň şöýgüdi oýunyň netijesine bagly bolsun. Neden görýäňiz şonu? Oraz ýagly ýagşdyn ýamanyny hedini çykarmady. Abdurrahman oldu. O jedelli sen diýip diýmeni agyra galdy. O jedeli oýuna salaýarmyka? Molla, näme gorçak bolýarmyň? Göňülmejek bolluňly. Ýok, ondan näme garawulunmy? Ha, nämeden? Küçte goýaýmyr adam, madyr goýmasy adam. Sürdüň Murad han nip Abdurrahman Oraz ýaglynyň perediniň öňündäki iki ýö birden tüýşen piýada etdi. Ýöňde atynyň öňündäki piýadany bir öňe tüýşip ýerine pili şüýledi. Töwekkellik erbeden göremek. Ýöň başlyklaryň şu şerde oturundan biri-birine töwekkelligini ýadyňyzda töwekkelligiň hormatynyň uludygyny bilýän. Oraz han atsapdyrdyň o. Hani bizim şu atyň aýagyny göreli. Ýene de sana gerek bol töwekkelçilik. Şu atyň bara garawulun meg. Abdurrahman elindäki şepini bir öýde ornaşdyryp garawulunyň ýüne getdi. Şu atyňy töwekkellige salan ýeriň boldymy? Hey boldymy hanaý? Ana men sana berjek sowalym. Bolunak molla Abdurrahman ýeri şola bolunak. Indi bolarmy? Garawulun läh-läh edip güldü. Soňra synna gaýda pata berdi. Eger bir ýerine sowal elim bilen uçşomy gözüm getip duran bolsa, atymy güçde goýman. Onan ýany şoňa. Gatynan ýan. Garawulun meg. Onne men ýanky meseleni güçde goýup bilmejegime seňe makyryň ýetaýdym. Eýle bolsa başga görüň. Garawulun ýanyny oturan herdary etdi. Ey bugün molla Abdurrahmany kiňe gaýdy meseleden görüň etse, edil düýünen taýaňyzdy. Görüň edilýän meseleler düýüplü diýip herdaryň jogap berdi. Birinji oýuny Abdurrahman utdy. İkinji gedek başlaryň oýuny gyzyşyp ugrady. Oraz ýagly bir gedek ören galap hüjüm edýärdi. Her tarapdan üçlän dörtlän piýada birdir ikidir ýeri mal alınıpdy. Akly garal mallar bir-birine daran goşun ýaly garym gatym bolup matanyň ähli ýerini tutdular. Urgusy bir-birine düşüp durun mal gytdäldi. Bir ýerde ýeňiş galan mowşuny haýsy mal herekete getirmeli. Näden de garşydaşyň haýsy malyny hereketsi goýup boljak. Güýçleriň agdyklaryny galanmak üçin üjümi haýsy tarapy öňüpdirmeli. Başga raýmak anzat derli. Oraz han perdini ýaman gatatdyňly. Hani şu atyň küçtünden tur diýip Abdurrahmanam garşylykly hüjüme geçip urady. Uruğuňy öldürdüňmi? Gatydy da ýaňy aýt. Men sırtymyň berkdigini göreňokmy? Oraz sırtyň gaty ýalaňaçlanýandyr ho diýip garawulun duýduruş berdi. Ýani ýok. Meniň hawaňa şu ýerde el ayak görmen. Nädersiň asyl men sırtymyň barlygyny bütünle uny daýsa diýip Oraz ýagly hüjümini dowam etdirdi. Uny daýsa diýämi? Özüň ýa-da ýansyň. Abdurrahman atyny ýere çekdi de pilini ýöňüne açdy. Oraz han, perdiň aýyr ýozam uraryn. Perdiň aýyrsaň uruğuňa düşýändir diýip serdar keyp etdi. Ikiden bir diýilýän boldy. Aýyrdyňmy? Ay ony häzirlikçe şu uruğu gurup oturuverdiler. Sen ama piýadan urdyňmy? Har onu şu pilim köştünden mörtür göreyin. Har onu aşağı perdiň köştünden mörtür. Yok, o açtırmaz, asmazdadır. Malyny asmada goýma diýilýän. Ýene aşak düşdüň. Bolýa onu şu pil urup oturuverjek. Göç,
Bo, yine bälikdi da urudun. Turdum şadan. Yine turdum. Emme sağın barmy? Yok, gorda ýöňiň atyň şatyndan tur. Ol ruhun öýdür. Turdunmy? Perdenkiden tur. Ol açmaz. Şondan başga alasy ýok. Yine de şa. Şundunamsa. Töwrekdekiler yatdy da yatdy boluşdylar. Yatdy öýü köýmüş diýip urady ýagly ýere çekildi. Bir taňa telpek goýduk Molla Abdurrahman. Sap sana Molla Abdurrahman. Biza sana talpak goýduk wallah diýip Jafar ul çykyp gitdi. Orasan, ören erjil hüjüm edýän ýöne sırtyna ünüt beren ok. Oran mulluny unutýan diýip Abdurrahman urady ýaglyň kuş toýnaşyny dermek etdi. Eger ikisini bir ýöresden seni utup boljak däl. Urady ýagly ikiň bilen gitjek ýerimiz nere diýip yarımsın yarım oyuna salyp garowluny güllü. Ikiň bilen diňe küçde däl. Asylky boluşymyz jeýlerek. Ikiň bilen kuşa nazarymyz diken tarapmyza ýeňi bermeli. Ýylymyza garamamyz bolmaz. Şo gidişimede alsaga alaýmaly, almasagam galaýmaly. Bir aýt şeýlerek mükak garawlun diýip urady ýagly müýünni gülümsüredi. Näýilem bolsak bilinni şu gidişimede gitmerek bolsak gerek. Biz dölerden ýetişen olaýmasak. Ay hawulu. Bir port dursa orad. İçi pakır bolan sadak ýaly egijek bolsaň bilinni şarta usul oturuyor. Biri ýegmäniň gowy ýokdur. Ana urunlar bir azajyk bir azrak goýoksa getirdiňiz law. Saý başynda bir tellem ondan munun warta kurşulun soň gurrun ýene de her kim mesele ýazdy. Kuş toýnap kelläne açyşdyk. Ana orad han hey guluňy bir zat iýilmedimi diýip Serdar ýömek gatşykly söz atdy. Orad ýagly bir tellem agryp ýüzüne atyp oturdy. Bolup oturuşyny görende onuň aňyrsyndan bärdi ýakyn ýaly. Emma näme de bolsa, sese garaşyşyndan ýumşagyrak çykdy. Hey öýü köýmüş. Biziň gulagymyzdan agyryp durýar diýenni seňem. Eşdiýäniň kin diňläýärs aýdyyorum. Bireýem aýtdyk şeperip Serdar jogap berdi. Aýtdyk diýsene. Urad ýaglynyň ýüzü ara sarmyk göründi. Soňra ol şo aýgysızlyk bilen orta ýoluna ýyda gaýtmak aýyp bolmazmy diýdi. Garawlynyň keşbi o wagtda nähir gurrun bolup biler diýen pikir aňlatsa, gowşudyň jogaby bütünli başgasy bolup çykdy. Şu geçen ýolumyzyň ýarsynyň gaýdyn bulduk, hatam gowy boldy. Urad ýaglynyň gözündäki ýegenç diline geçdi. Atyryn okdaşdan gaýtmalylar. Bimeň sözümde atalanmadyň sözü. Şu ýyllap garaşan alada yine 100 güne de sydar. Käte gyslanlyp öte düşläýdiň bolýandyr. Oradhan bir ýerden ratlar ýöne ýerden sykmady diýip Serdar gelegeldi. Arada owa barp gaýdamda aňladym. Zaman başlyklyň ýaşullar gaty ýegenýärler. İl näradi. Atlylar tolgun ýalar. Indi şu ýerde artyk dursaň, diýanyň başga geljek peýda ýok. Bir sen yamanlyň diýip aýdamdy ok, sen düşün. Beýle bolsa garar bir maslahat ediňde ortograk görüň tapyň diýip garawlyn öz şu maslahat berdi. Oğlunun aýdýanyň jany ýogum dälse däldir orad. Orad ýagly islesalarymdan soň agyr gabaklaryny galdyrdy. Eýsem onu haýhyn aýtmakçy. Eger hemmämiň gaýtmagmyzy unumaýan bolsaň, onu häzirlikçe Oradhan sen özüň gaýtmagyň gerek diýip Serdar jogap berdi. Menmi? Orad ýaglyň sesini neradilik äheňi mesemälim bildirdi. Ýok, menen tek gaýtmaýyn. Aýdymyza gaýt diýseň, gaýdy berersiz diýip Serdar jogap berdi. Ol öýdi işiňiz. Gaýtmak maslahatyny tapan aýagyny diýerýän özüňiz, haýsyňyzyň gaýtmalygyňdan özüňiz kesitleň. Ulak bolmadyk maslahatdan soň, gowşudyň gaýtmagyna mügessa goýuldy. Bugün kugunçynyň bile oturdy. Ine şundan soň käne bilinmän, ýanyna atlynyň ýarsyny alyp gowşut ýygyna garaýta aýtdy. Bir gepde geçip geçmänke, garawlynam atlysynyň ýaryny ýygyna urutdy. Türkmen atlylarynyň gaýtmagy ýagdaý üýtgetmedi. Talar hökümet tarapyndan garşylyk görmän, maşatda höküm türk gelýärdi. Ýöne merkeze garşy aýgat düjüme geçip bermägen tek ýürek edip bilen okdy. Orasanyň ýagdaý, şanyň keteliniň azyrlaşmagy köşkde hem alжыраңlyk töredipdi.
Ketelinin ağırlığına qaramazdan şahalın döwleti dolandırmagyň asaryn öz eline bereti ýerine okdy. Munyň öýdüňe horasan meselesiniň däli hem ýugurdyň ululuk kisili ähli şäherleriniň işleriniň hem opuruluşga düşmegine getirýärdi. Muny şaha duýdurmagy, akylly başly pikirlenmegen gerekdigini ona ýatlatmagy bolsa hiç kimiň bogyny okdy. Dağıtı elemekliğin zadılardı onun. Şu el yetmez bağıtın amala aşaymagynyň mümkinçiliginiň edil botogodyny hiç kimin dar ağacının astyna gidýärini okdy. Ýugurdyň içindäki ýakaryny tanadan ýokdy hekimler, Ýewropadan getirilen atly waraçlar şanyň keteliniň agyrdygyny, ýagdaýyň umydsızlygyna gözleri kemsiz ýetip durunan boldy. Bu arada diňe köşk adamlarynyň däliýetem bir-biriniň ýanyny agzamagy da milt edip bilen okdylar. Bu hakda diňe işaret etmekligiň, hatda ukul samyrmaklygyň özüniň hem kelläňi jellatyň eline tapşyrmakdygyny olaň gözleri ýetip durdy. Ýugurdyň içini daşar ýurt agentleri, diplomatlary, içallary, tenagatçylary, biznesmenler doldurupdy. Şu ýagdaýry görüp durun, ýa-da ýagdaýda onu düýetmegiň de mümkin däligini göz ýetip durun, hemden birde tezden öýe goşunynyň galynasy bilen Horasanyň ýüze çekildi. Şonuň ýa-da bolsa Muhammed Şah'nyň ýölle habar ýaýrady. Dağıtı miras şöylerinden biri burun Nasireddin eyledi. Nasireddin Şah Horasan topolanyny ýatyrmagy döwletiň ilkinji nowatda güýrepeleriniň biri galaplap, Hicri sene hasabynyň 1226-njy ýylyny o ýere täze ulug güýçler iýermäge girişdi. Ol goşunynyň başyna özüniň edenligi, ukuyuplygy aýgıtlygy bilen tapawutlanýan Sultan Murat Mürden berildi. Topolanyň gylygyny ýatyrmaklygyň ýeňillerligini gören şahyýyzden Muhammed Nasr Han Gazary hem epesli goşun bilen Sultan Murat'yň ýanyna berdi. Nähilim bolsa, Horasan meselesini çözmek Sultan Murat'y da aňsat düşmedi. Talaryň güýji känni. Oňa käri däýmek aňsat däldi. Olun tek gylawlydy. Irat hökümet goşunlaryny, emirlarlaryna kini bile garaýady. Maşatda günler bir sadargyn geçip durdy. Sultan Murat Mürdiýanyň serbazlary käte şäheriň etegini darap gidýärdi. Käte salaryň atlylary Sultan Murat'yň üstüne sozýardy. İki tarapyňam bir-birini edip bilýän zady bolan okdy. Goşut gaýdary bäri. Olar ýaglyňam öň keýpi ýokdy. Sähäl üstüne salar bilenem hıňňapyňy ediş bermäni çykarypdy. Günleriň birinde bolsa ol Serdar ýanyna çagyrdy. Epe. Bir ýeşi kelte edip durdy. Ýara hoş epe näme bar diýip Serdar geňirgendi. Olar ýagly Serdara manily edip goýdy. Gaty hata işetdi öýdýän. Bir näme üçin iki hakkarly oturkak ýere goşudy diýberdi. Näme üçin bir öýdermizleri öz aýagymyza paltur ýaz. Serdar gür gaşlarynyň aşagyndan salgymly gözlerini Oraz ýagla dikip oturdu. Oraz gal. Bu kysymly gürrüňler sen ýaly ula adam üçin maýdarak dämidir diýdi. Oraz ýagly gürrüňiň maýdasyny ýerden saýgarýandyr. Şundan soň Oraz ýagly bilen Serdaryň arasyndaky baýaky ýaly döwlet guşy mogdugyny gürrüň boldy. Arada Nurberdi gelenine garagulunyň aýagynyň astyna ot basyryny ýaly bolup berişini duýmadyňmy? Asyl Nurberdiň otyr ýerine ýer ýyskatdyrman, uğratman alazyny edip berenler. Ine terede otursak. Nämemiş hanlyk togtamyşlardan girip barýarmyş. Näme utamyş kim? Ataň oglumy. Taragatda bir hanlyk öz elimizde bolsun. Oň ýaly bolsa gaýtsan gaýt Oraz. Şundan soň uluk wagt geçmäke, Oraz ýagly täz gök gülebilikdi. Galyn atlygyň ýaryn alyp tarata gaýtdy. Orokdy. Tomsoň ýanrazy güni neşterlerini dik tepeden indirýärdi. Adamlar da haýwanlar da ýötümlükler de astydan utular yer tapman ýygyrışýardylar, süllerýärdiler. Misli ıssynyň gadabynyň gorkýan ýaly kölügede ýygyrylyp, kim-kimden aşagyny ýyryp barýardy. Bütün meýdan gogurup ýatyrdy. Ýötümlük bary uğry samany öwürlüp barypdy. Çägirlik ýerlerde ýumurtgany owatsy bişir bermeli. Owanyň demirgaz tarapyndaky galla ýekini bişip, bugünler onuň içiniň adamy köpüripdi. Bir gapdarla esilje meýdany bakşy ekini tutup ýatyrdy. Her ýerde çöp kümeler güberçöklüýärdi. Bakşy ekiniň bir tarapy owaçalyk bolup, ol bu howuryň astyna süllerip görünýärdi. Buğdaýçylyk meýdanynyň ýokary başyragyny Goşmurat bilen döwlet ora gorp ýördiler. Olaryň ýanyna sapara gammady.
Oğlanlar işe başlamakalar, köynüklerini çıkarıp yalaňyş tenleriniň üstünden don giydiler. Sen kelläňdi. Ýagyrnyňdan gün geçip bilen ok. Yalın uru bilen ok. Gaýtam doğunun aşağına ýendamyň derleýärdi, ýugsýan şemal tenini sogudyp dur. Ondan şepellerine sanaş ellik giydiler. Buğdaymaz alca hatırlapdyr. Ýozam adamlaryň aýtmagyna görä bir onuň bir suw kem bolupdy. Ýöne näme? Birler tohum atýarsaň, emgegiňi eregan etjek gumany ýok. Getegi dörtte suw ber. Göwürmese meniň gördüýär ahyry. Suw ýetenne birlerden altyn ölmeli. Başı öýünden şartyllap uşak bolup duran buğdaýyň bir ýan çetinden giri vurdular. Buğdaýyň içinde başga otum, alaýty ýannak känni. Ýöne elligiň awat durdy ýannak gorkullar. Buğdaýyň ýannak sanna bilen bile gol bermeli. Uda kuat kesmerke dergelli. Ondan soň iş bilen bir neme galyşdylar. Buğdaýçylygyň içine bu wagtlar gurt düşeni ýaly bolupdy. Halha o ýerde beýlesler. Olaň beýle ýanyna polat mergenler, oladan aňarda sapa harykçylar orak uruşup ýörler. Aňyrakda taparaklar, nepes sarwanlar, gurt udýunlar başga da köpler oraklaryň ýeýem diýilip gidipdiler. Anga beýle gapdalla. Mälik bilen ejeri işläp ýör. Mäligiň kakady çarnalar pelwan maşat uruşunyň gaýdyp gelmänini. Ora orup ýören aýal başga da köp. Ana o ýerde ogullöňüň öýüde orup ýör. Onuň adamy maşat uruşuny öldürdi. Hal gaby tarapda şemşat daýdy. Aňyr ýanyna nur täşýängi, olaň mälerleri ýok. Mälikleriň aňyr ýanyna gulnalar ýerek tagam bir topar adam boljup paýdaşyp ýörler. Olar begnepet baýlan urukçylardy. Günüň sehel ýokarlaryndan galyp uğraşydy. Ol kim-kimden ýugurýardy. Tewdal turan howa demal manqynaşdyrýardy. Käýärm gelýän ýugskun günorta goýulaşdysa agalýardy. Der depeden dawany ýerdi. Urukçylar ýerdiňden çalyşýardylar. Suwdan agany jokmanyň ýokdy. Üstüne de suw içip derläp dursaň askaraň açyp ýüregiň şaşyp başlaýardy. Ýöne göre her zadyň öz şaky bardy. Ýylgy şala dogry berseň, olam bokurdugyny gyrkydyp, göbegiň daşyndaky damarlar bir ýere üýşüp barýardy. Käte öýdüňi göýe tutmaly. Şoň üçin bolsa gerek. Gosmurat işläp ýörenlerini kellidi. Bar zoýurga gidip gaýyn garpy alyp gelsene. Füýüzü gaýyndan bir belli näýsek, indi muny uzaklaşdyrmak diýip döwlet buyurdy. Döwlet suwur arkadan atdy da gaýyn suwga tarap ýeňdi. Gaýyn suwuň üstü şep kümeden doguldy. Her kim ekip ýetişdirince dadyny şagaly beýleke alyrman iýjek bolýardy. Artykmazyny kaklyk etjekdi. Döwletlerim ýöňrek gaýyn üstüne göçüp gelipdiler. Döwlet düýbünde nem garmadyk soýuryň içi bilen gaýyn suwuň çetenine girdi. Gaýyn bir arasy 3-4 ýadım giňlikdäki puştular ýapypdyr. Bir ara gollary bir-biriniň içinden geçip eriş argasy bolup ýatyrdy. Ol bu wagtlar tüý bulaşan iki guduly goýun ýaly renk solan ýapraklaryny döküp urapdyr. Saran gaýynlaryň ýakymly ýeri bir kurýardy. Olaryň wagtyna ýolup ýygnamasaň daýy boljakdy, çýürecekdi. Sary gaýyn ýa bir şuran günler tapmak kynel. Ýeti bilen ýerler belmeli. Emma sary gaýyn köpüren töngüli. Ýyt boýunça ýerlermek aňsat düşenok. Ýöne her gün telim gedek içine giyip sıkılyan üçün nirde nehir gaýyn barlygy bilen döwletiň gödeglenişipdi. Gaýynyň haýsynyň nehir tagamynyň bardygyny da o beretdi. Anga saralyp giden dilim damçy. Onuň aklygyny osmullyl. Ol hiç wagtda saralmaýar. Bu gaýyn hasir bir şey. İçi bolsa durunca ettir. Ödem ören yumşakdyr. Begnazar kerdir Ak Sultan Kempriyal diýişli garrylara ertip berden hediri näýerler. Ana ýennam jany torly süýri paýenneki. Onuň hem saralajak man bolmaz. Renkiniň azarlylygyny seredip bişenden kedipde bermeliler. Ödem şavrap duran suwdur. Öz başyna bir süýüz tagammadyr. Han haky taýy gaýyn. Bir alaja gaýynam daşyny ýekeje turgurmerdiň. Göräýmäge nowsa terine ýarlyr. Emma ulusunyň kiçiginiň içi etil gandy dönendir. Halha göýök torly, sal mesek, göýök bişer, garyp gallyran, ak süýtli, garrygy, güläbi, 40 günlük şekeri. Her haýsynyň öýüçi ýakymly tagamma. Emma gaýynlaryň naýbaşly göli başgadyr. Onu waharman diýerler. Onuň görkü nämedigmi? İki tarapy çürü, ortada güberçek, ýennamy torly, renki gyrmyzydan tary. Tagamyn nisene.
Döwlet beýaşalyk san gaharmanyň içinden biýaraň düýbüni golaýrak daşy has azarly görünýän bir ýerini taýlady-da sapagyna elini ýetirdi. Şo wagt gawun sapakdan täýänli de darka ýaryldy. Ýarykdan hurma ýuwup duran şigit ýaldyrak göründi. Agaç taply çakky bilen gawunyň bir keresini agdyna garan Döwletiň gözleri ýaldyrak gitdi. Bo diýip öýde seslendi. Dünýäde şuň ýardy ýüzdat tuamyka. Dodoň ýaryp barýaly. Gaharmanyň tarypyny Döwlet kän eşdipdi. Kakasynyň onun ýanyna gelýän gedenine adamlaryň her nigmatlary, şoňa köp ýerleriň gawunlaryna biýip görünükleri. Emma hiç ýerde gaharman bilen gulaby ýalysyna duşmanlyklar hakda berin gurrunlaryny gulagy anypdy. Ah, ne hili datly. Munna gantmy gulapmy, müşkmi, asalmy, balmy ýok zatbamy. Gaharman dünýädäki ähli şirin, hoşboý zatlaryň jemi bolsa gerek. Ol suwalna gawun garpydan beýaşalyk santym tarap ýydyna gaýtdy. Kümeşürüň duşunyň geçip barýaka tamlardan nan mişirip duran ejesi, "Äşäni ýydyňyzdan iýbere inip durdum. Mazaly ýödüň geldiň, al ýylzak söre galyp git." diýip gygyrdy. Döwlet tamlardan ýaňja çykan nanyň birini goltugyna gysdy. Ýetip gelýän Döwlet mäligiň ejesiniň nämedir bir zat diýip hüngürdi ýanyna aňşyrdy. Ol öra waranna täjül ýengäniň sesi aýyl-taýleşdirdi. Adamda bir insap diýende adam bolmaly ahyry. Hey şey dip ilim gözüni dikip görünce zadyny ultradyp oturuvermek bolarmy? Adam pahyryň gözülüm ýyl gallasynyň üpçün wagty ýok. Göýe çege bolup ýylyň bişikçilige zordan ýetdi. Döwlet gowy düşünmän sorawy garanjaklady. Onýança döwletiň öňünden çykan tapalap mäligiň ejeti baýlary höwüýär. Hemme kişem höwüýär diýip habar berdi. Nenen şey dip ýylyň bir daban ýerine elini duýa. Eli şel açmışlar. Täjül ýeňi ora urp ýürüşini dikilip Gulnazar dagynyň toppugyna tarap garaýady. Aňallaryny çömmeldişip senden öňürti ýeriň içinde taýyn. Ýeri çürkäp ýygnan zadyň özüňe de netip etmedi inşallah. Gurrunun bent kurdurdum diýip beýnepetiň alan ýerleri akdy gidýändigini düşünmek kyn geldi. Täjülüň höňürde ahyram Gulnazar ýetdi. Bilen mollugy bi. Näme agyny öýrenni goýup durdyň? Kimsen hakyny ýypdyr. Beýnepet baýaldy öz hakyny alýar diýip, ol aňardan şefpat edilip gygyrdy. Nireden öz hakkı bolýarmyş. Hak bolanyna 5den bir ýaşy, 4den bir ýaşy hey şey dip sen täjül aýar gurun etme. Bolýa diýip uly ilmi gösterýän soň innekiň näme? Ilmenne garab okurdygynyň alyndan soň dagy ne ilaj etsin? Ýylyň aglykdygyny görüp depe çykyp bermek gormy? Sen agyny ýerine oturap durma diýip Gulnazar ýelek ýensemikden gaňar ýüzüni tarawlatdy. Depe çykyp näme? Ýa bir dawan ýerine darmy? Beýnepet baý. Beýnepet baýa şükür Allah ikellüne eşelipdir. Arsgalyň özüň üstüne gelip dur. Aňgalyny oňaýsızlyk bilen aýlap ýören täjül Gulnazar agyny pürkdi. Sen ýaman zazırladyň-la Gulnazar. Näme saňa diýetäýdim bir ýany. Ýetimiň haqqy belanyň oku diýendirler, ýetimiň hakkyna gaty bir ýylgy bolmagun. Agyl, o zazırlaman kim zazırlasyn diýip aralykdaky şiirli goýun küýdünden salçy oturun Şemşat daýdan ýetsekdi. Beýine petsen kesip aýyrjakmy sen olary? Şemşat daýdanyň kyn eşitmedimi? Ýa-da oň jogabyny soňa goýdymy Gulnazar täjül algyrly. Füýji meň ajaz gäkli wadi. Az görseň amalar füýji görseň. Ýetimiň haqqy diýip sen ýetmezginiň iýilden görsek bolýarmy? Allahdan gör. Şahatlyk dilinden gör. Şaltak dilinden gör. Döwletlilere dilini ýetirip berden mundan beterini görerdiň ente. Täjül edip duran işini togtadyp Gulnazara gargyndy. Men ötmezginimi herne Hudaýjan sen hem başyňdan sallasynna. Herne Allah jan niýetiň ýoldaşyň bolsunna. Täjülüň gargyzynyň üstüne Şemşadyň feti bastdy. Ýetim oglan dul hatynyň ötmezginine gyzalat berip duranam erkek görekenne. Telpeňe berekellah sen, sakkal murtuňa berekellah. Toba. Herlen bäri gözüniň gytagyny aýlap duran Gulnazar iki aýala bolan gadawyny Şemşadyň üstüne pürküp urdy. Näçe eşitmedik gollum göri, agyrlaşadyň gelip goýmadyňla Şemşat sen, gaptallan. Henki näme gawun şeň ganjyk ýaly bol. Gulnazaryň sözü öňüm jany ýanyp duran Şemşadyň ýaragyna duz basaryny ýaretdi. Heleýin ganjyk,
Durumda turan batsın gancık kulnalar yelek. Heleşede yok etenge nälet. Agdyna akda gelse goýberip dur garadı. Sen agdyna sala goýbermegin. Heleyem buradan gedil şu aňyl bilen ýeriniňi ýere ýerin. Teýuşýany dediňe goňşuda akylary däl. Eýsem hat taşda akylary eşdilip durdy. Orakşularyň kimse aşaklykdan, kimse ýörüýte işini goýup olar diňlemäge durdy. Hele bire deň bolup, söýüşmäg sonuň okmy diýip haýyktyrıljak, aýarlaryň agdap gyzaly çekdiriljek gulnadarmydy. Ýöne janyna bassa. Batmasa aglaşýanyň basylyp gitmejek gaýta moň özüni haýyktyrjak bolup ol çarpaýa galdy. Sen süýdüňi asmana sagmaýly. Kim bolupsyň sen? Ýylyň duruny turan maşgylan dil ýetirerse. Heleyem bolsaň syýlaň ýetenler. Edil agdyň goparyp ýeliňe beräýerin. Näme? Aljak bolanda süýjide berjek bolanda azymy? Tilde hakymyz bolsa gözüňize basyp alar. Gözümiň golüýünden gelseň hem erkekdiňi bilerin diýip, owudun, owan gardyň gaýtmaz aýarlaryň biri Şemşadam sırpyndy. Beýle hakyň ýerine salan adam boldum meň başyma. Saňa baýyň ýaryndan ketilmeseň bor. Hakyňam şodur heçdeňem, nämen gepleýäň? Hinne ýüzüňe ýyla çykýan bolmanyna diýip, gulnalar onuň meteriýen kirdi. Sen gowsy diliňi süýretme. Saňa näbir adam ýok. Beteden howsy uşuňdy. Utanmaýaňyzmy diýip beýleden tapa halky çygyberdi. Emma söýüşýände köşüşdirämek ansat derli. Ýyla çykman, meni ikilikde tutun ýeriň barmydy? Sen ýyla çykara ýüzüň ýokdur bilseň. Sar towuk saman seçer, ýa-da ýybyny ýa-da serdilini bolýarsenki, gowsyny seziňkiz. Söýüşýände goýur ýerde goýmadylar. Söýüşdükleri söze beterini tapdylar. Söýüş ululluğsa, döwletdir Gosmuradyň madasy gaçdy. Bularyň Şemşatlar bile gudamyň gudosýan ýar ýeteşikleri bardy. Ýöne ýakyndan gatnaşyp duran okdular. Orta ýaşy ýetmänkä 2 sagat bilen başboş galan Şemşadyň oýurlar sınmaýalanmy? Töwrüne bir näme zahil jöwlan görünýär edem, çykman durmanydy. Öňküje gamyş köpür gatny bolup azalyp, ýodan ot basypdy. Ýöne şonu da şo gurrun agdarsa görüp, olan hedili bolmazdy. Gulnalar bilen Şemşat bir-birini perişanlamak kimin goýmadylar. Töwrükdäki adamdan käýinini, töwürlasyny dünüs bermediler. Ali suda bilmedik, Gosmurat ahram golýarak tüýjüp gulnalary ýüzlenýärak hemler seslendi. Gözara boluş bildiňiz beteden ogynny. Gulnalar Gosmurat ýygyny süýle etdi. Akyl öwretçigim gelsenmi? Sen öýdi işiň bile boluber. Men öýdi işim bile bolar, ýöne inne agdyň oňamyň urma. Men agdyma buýrardan sen agdyň entek sarrakdyr. Ataň kakan hatyryny tutýanymy düşünnem menden daşrakdyr gowsy. Ýagşam bir hatyry tutýar ekenim. Tutmaýa edýän ordan bildiňden galma. Şeýlemi? Şeýle. Gosmuradyň ýüzünde adatdaky gadap alamat peýda boldy. Ol ýelindäki aňgaryny akşamlap gulnalara tarap ýöneldi. Töwrekdäki orakşularyň älisiniň nazary bulra tarap görükdi. Aňardan biri "Gowza bolun haw" diýip gygyrdy. Hemmeden beter adary galan döwlet boldy. Ol boljak şaknysy ýaýdyrmak gula garaşdy. Gosmuradyň özüne tarap ýönelenini gören gulnalar çal tereket bile gapdyrlaky goşa tarap uğradı. Ol aşak egildi, eli tirsek goý sapansaly ýokargaldy. Sapansan ýetip gelen Gosmurad tarap tutdy. "Etdiň tanada ýerine durun. Ben etmen." Ýagdaýyň sähel salamda beýle üýtgänini gören döwlet ýörgekden geldi. Üstünen gaýnaw suw ýürüni ýaly boldy. Daşda urukdaky adamlaryň arasynda hem aljyranlyk peýda bolany bildirdi. "Hey, han tüködüň, ikiň edem" diýip sapahalyk şeňtedi çykdy. Döwletden gaşyp gelen adamlaryň aýak sesleri, aýarlaryň aljyraňy gykır geçdirdi. Döwletiň göwünde gulnalaryň ýüzü diş başga dönen ýaly boldy. Ýödüne tarap gönügün sapansa gözdeşen Gosmurad bir tagyndy. Ýörejek boldy. Ondan ýene tagyndy. Gosmuradyň gansat bolmady. O edil beýri bolaýar edip pikir edenler bolsa gerek. Ol ogrunyk gylmar getdi. Ene ne etmeli? Onuň näme bardy oýlanýany bilmek kyn eldi. Ýöňde ürüm gelip dur. Emma bir ýerden ýygyna dolanyp gaýdy bermek görük aty gelişki boljakdy. Ona töwere duran bu köpçüligiň öňünde maskyra bolarsyň. Ondan ol ýygyň arasyna çykyp döýüşüm gaýşardyp gedi bilmen. Ol ýepeleriň awryny ýere salar. Onuň arak gadany şökratdan ýere sogurlar. Ýer arasynda öňküm bir tötänen bolanda atdyr diýen pikir dörer. Ýogam şu waka onuň awryny ýokary götüripdi.
Şonun mer ýöňünden çykanyňy baýdat bile gulnadaryňa yemin beripsiň diýip arkadyna kakýady. O budy adam Gosmurady duşdun diýip gürüňe diýendirim kenni. Gosmurad ol adamlaryň gözüne ul minnetdarlygy, özüne bolan şähsi hormat duýýady. Ah, şu wagtlar tapançady ýanynda bolsady. Bir topar tapançadan haram ýaragy ýaly bolup şu wagt peýda ýok. Gaýdywa ömrüni ýanyny aýyrmasa gerek. Ýok, onuň ýygyny gaýdy bilmez. Ol at itirin bolundan şu ýerde ýyklanyny ýybar görür. 40 ýyl maýa gedenden asalmym boldy. Gosmurad nergede diýerler. Şo bolýar. Bulmanna 100 ýaşa pul berin barmy? Beýrekde ýatan aňgalym alyp, ikili süýre ulanny. Gosmuradyň putu aýgyt edenligi mälimdi ol. Yara gedemene başaransyň inni ýerine durmanyň başara aýtan diýip gygyrdy. Garagyna gan aýlaryny ip gulnadaryň kesipdi. Döwletiň ne hil ýagdaýdadygyny söz bilen beýan etmek kyndy. Ol töweregi bütün dünýäni unudypdy. Diňe şu hadiýa beýzaýlyk gulman saltarak utorsun nadi pikir edýärdi. Elnak aňgalyny şemläp barýan Gosmurad birden ony zybyrdadyp gulnadardan taldy. Şeýdip bir aljarangylyk salyp gulnadaryň ýakagyna elini bir ýetirmek istedi. Ondan onuň armany ýokdy. Edil şowat gümpüllü çykdy. Gümpüllü bilen bilerekde töwerekdäki aýallaryň, şagalaryň, hatda erkek adamlaryň gykryk geçdirdi. Saparagam ne hilde bir güňlük tesbire gygyrdy. Emma ne müsünler tüpüň agdyna hamala ýözdürün ýaly tutuşdy bilen galpylan döwletden zansyz gykryk çykmady. Ödüm ýagdy ýitireşenden oleýem Gosmurad tarapylgady. Gümpüllü eýgörmüş salama sowuldy. Ok sow geçdi. Zabarda baran aňgal gulnadar gürrüňsy aljadypdy. Ony ýansa gapsanyp bir sagynyň ýareden Gosmurad beýleki aňgalyny semelep ýaňadan topuldy. Ol bigedek öňkü ýaly ýaşlylar aýgytlyk bilen okturlypdy. Onuň indi gulnadary öz aw hatap edýänem bolmak ihtimally. Gulnadar ýerde aşağı gidildi. Edil şu wagtam aňardan ylgap gelişlerini ýetişen döwlet turpolat mergen Gosmurady uzaklap tutdular. "Goýberin, men onuň goýberin" diýen. "Goýberin." Gosmurad syparly bolanny gulnadar ýene bir tapan sany beýerlerine geldi. Ony ýansa ýetip gelen täzegüller şemşa adam saparygam hazanaklaşyp Gosmuraddan atlaşdylar. Polat mergen hemleri gygyrdy. "Ýygyna ýaragyň ýelek. Ýogsam go bolmaz." Gulnadar ýeregiň tez aýatlaşdyrdy. "Ýanky gerek syladım. Enne şoňa bir adam bäri gatladym maslyk bolar. Soň aýtmat diýmän. Ýelek kimede häli bilmersiň. Haýhymy diýri gardak tohumuny boýa köwlän ýaly esçegme puta biläýgin. Janyň ýeriniň gelip berin edil gyzyr otturun." Ýüza garap el haňylygy. Üzerин murty, şerrelen gözleri onuň bu wagt soňuny saýman bir iş edäýmeginiň gaty ihtimallygyny habar berýärdi. Çakmyşyň başyna ýagdaýdan gaty heder eden döwletiň näme hilen boldy? Indi bir näme ýüregi düşüpdi. Gosmurady syptyrmasalar wakanyň düz guturmazokdygyna umydy bardy. Diňe şoň saklamaly. Şoň şüýnem ol ýerdiňe goýberme prot kaka goýberäýmegin diýip gygyrýardy. Ula adama akıl vermekligi başga bir wagt bolan bolsa ol hesap ederdi. Emma bu mahal onnaky ýaşlyk ezapdan üstün çykypdy. Gosmuraddy da ýady. Onuň petrek gözleri bu wagt megelem hiç dady görünokdy. Gan ýürün ýaly. Bir Gosmuradyň o ýylky boluşyny ýadyna salýardy. Şonda ol Garago çağanyň Garamrat diýen özü bilen deňduş bir ugly bilen söýlaşyp uruşupdy. Garamrat neresiň 2 ýyllikda dağdy gaplan atyp öldüripdi. Edenni ýitdi. Emma ahmal düşüpdi. Hawa adamlar ýetişip ýigdekçileri aralapdylar. Emma Gosmurad tutmaga düşmänni. Ol 2 gerek tag ýerlerini tapyp Garamradyň üstüne ýönden danypdy. Ana şo gedegem Gosmuradyň gözleri şuň ýaly bolupdy. Gan şaýlypdy. Ahirem bir ýerden Serdar ýetişip onuň her duruny zaýlap bir şapbat berdi. Serdar oňa degen wagty uzy daraşyna okdy. Dulugynyň bir tarapyna degenine gyşarsa, ikinji tarapyna degeni Gosmurad toguranyp beripdi. Garşlaşy bilen bir ýaňar gitmäge ýol berilmedi. Gosmurad öýe gelip şem gelindi kuluşa gitmäge durupdy. Gözi gaplan ýary baryp tärimi gawsan düşýärdi. Aýarlar süýse bilen ýerden daşyna geçip ony öýden çykartdylar. Annaga biçara adary galypdy. O hemmetinden meter oğlunyň öz ýagdaýyny gaýgyrýardy. Diýerýän tutunda daňyň diýip o gaýgyrýardy. İçeriden oğlunun hem Gosmurad ýeşikdäki batylgy duran sadak küdetiniň daşyna geçipdi. Olar bir ýanyň başyndan aşyryp urmaga başlapdy. Iňsi tarapyndan tutulan tüňňi ýeri aşaky tüňňe degen sadaklar tohurt edip omurluny Gosmuradyň ýüregi bir ýynjyryň urra şemeli. Ol bir pişeden wagt bile goýmandy. Bir üýşmek sadak ogladyp berdi. Şo wagt bir ýerden atly gelen ataşyrepe salam syn edip durupdy da ony ýanyna çağırtdy.
Äteňe näledin şagasy. Öýde todan turup görmedi. Men şunun aýagyny ýalyp gelip, atyň zylygyny oň ýerine berdi. Gosmurat ata howlukmys atlanypdy da owanyň içi bilen todan turup nirader bir ýere ýüdün taryp gelipdi. Aty sülüm maýedibem, işden soň dolanyp gelipdi. Goýber, nezisler. Gosmurat da ýady. Polat mergeniň elinden çiginin agy salýady. Onuň darbyny döwletdir saparak hoň ýar-ýardan alyp gidýärdi. Sapa halaksydyr, pörlü feýit ýetişen soňam Gosmurat saklamak aňsat bolmady. Döwlet Gosmuratdan azal, belki köp azap çekýärdi. Onuň halyny gaýgyrýardy. Onuň beter namys edýärdi. Beýsak agyrdat bolan namys onu ýekşerdiýärdi. Umumman jenjeliň guruşyň ýüze çykmagy, oglanyň keýpini şeýler oburypdy. Salgyny berýärlerdi. Onuň ýigrenini şody. Ýöne gaçkynyň şo bolsa hem başa düşenden arajyň näme? Asla onu gaçyp mudar edip berbormuka? Taňrynyň güni ken. Onuň hem guýrugyny ýamdyny gysyp ýaşamak. Ýok, aýak aslynda ýaşanyň her dar edeniň gowudur. Ol häzir öýdüne dogry salyp şeýle karary gelipdi. Awa dogry salyp. Dag alasyň näme? Emma karary näme hilgirdiňem? Häzir onuň sözgüdi ýokdy. Ýeliň ýaragy ajalyň üstüne gün barmak diň akmaklyk ahyry. Onu ýalsa garmy gürmelüň arasynda çykan ýökümli tez gürmeň üstünden gök buyurdan ýaly haýwatly ýanglandy. Betediň jenjeliňi häzir gözünde. Äteňe näletdiler. Ýağıjda bir iş etdiňiz. Awrat ýerindäki kete güýüňi ýeşek ogurusy. Ýogsam ýağırnym gök tasmaýa urýan. Gosmurat, cehennem ortanem şu ýerden. Bir höküm edýän urad ýağlydy. Birek güýrüň uruşup duranlar haýal ýagar edenlerine urad ýağly garip edew dabyrdyp olaň üstüne sürdü. Gulnalar ýelekden bir gamys tally. Gamys ikinji gerek galanna ýere tapan saly gulnalar güýrüňi ýamdyna gatyp ýokşan götürdü. Dawagarlar derrew dymdara kaýboldular. Galmagal gıykırık göre urad ýağrynyň gelenini adamdan köpsem bilmän galypdy. Ol owa sirip gelişine bularyň ekrançylygyň çetinden ýangraq ýinipdi. Atyny ýuwşadan törüp töwereginden berilýän salam alyp gelýän urad ýağryny ýangy tüpüň sesi suslanmaga mejbur edipdi. Galmagalyň magalyny etenden soň urad ýağry Gosmurat ýanyna çagyrdy. Hey garawol, gel han berik. Persi budulan ýüzi entek dürselmedik Gosmurat. Müýün ýylgyryp geldi salam berdi. Aleykümesselam diýip urad ýağry salam aldy. Ene ýalamadyk diýse. Ýanky gamsy taňa degmelli. Binem etdiň boldy. Dowumuňa bäs gelmän bolsaň, tekäň üstüniň öýköýmüş ýagzagy däl belli. Hay meňe mä ýüzüme ýuwurlyga ýokdur göre. Batnyksyzlygyny edip durda. Hay uradagy, gelen seni uraýdyň ýogsam. Men gelenim kimem bolan näler ýogsam, bir bizaçylygym bolsa ulaýmaly, gulnadarym bir doňuzdur. Ýurdun ki tudasynyň ulyň eýmenýän adamsynyň gelmegine döwlet hemmeden terbiýe beripdi. Şo bolmasa her portody zamana döwrüň dartgyny ýagdy gör näse wagt çeksekdi. Toňu näme utorjakdy. Iki ýertajynyň arasyny açmak nähiri illallah boljakdy. Ket Huda görü. Biz jenjeli bir portodyň içinde çöde oturup berdi. Döwletiň oňa minnetdarlygyň şägi ýokdy. Ýöne urad ýağrynyň ýüz görjülüksiz soňky sözi görü. Gosmuradyň hoşuna gelmeýşi ýaly döwleti de ýarap durmady. Gosmuradyň oňaýsyz ýuwdunyşyna onuň niýeti sagyrdy. Ýagdaýa dogry baha bermäge Gosmuradyň bogyny söýdýän. Öyle şeýle diýen ýaly edip kellesini tilkeledi. Soňundan bolsa, "Hey bolýa" diýdi. Ýelek maňa köp da döwretdi. Ne etmeliligini bilerin. Urad ýağly agras nazary bilen Gosmurady boýdan maşa ölsedi de hemlurdy. Başga takyt goýuň bilenmek. Gaýdyp bu barasynda jenjil turganyň görmäýin eşdiýämiň? Eşdiýän. Näme kakyňdan edenini bolup dörenler öýdýämiň? Hey kakyň o barasynda ýakalaşyp tütönökleşip ýörini gördüňmü? Ýigrenenim öýdüniň kabatyrdyr. Galawry bolsaňyz eteňetler biri-biriňiň ganyny dökmägde jeňmüni düşünmeňiňmi? Bor uradagy. Döwlet urad ýaglyň soňky sözleriniň her birini garap aldy. Men sizi eliňizde alışdyryp, ýaraşdyryp oturmaýyn. Gaýdyp gyýkylaňyzy eşitdim. Ikiňizden boýnuňyz soňýurun. Hani şeriýal sowuklatda nämeň bar? Şal bar, gawun garpy bar. Gawunyň dursun. Şalym gyşyn ýalyny içip ýörende adamy. Hani maňa garpy diýar diýip urad ýagly atyndan bir tarafa agdy da zylawy gapdyrly duran döwletiň eline berdi. Döwlet aty bir zada baglamak istedi.
Emma bir migdanı at bağlar yalda at bağmadı näme. Ol töwrüni yaltakladı duruverdi. Atyň zylygyndan tutup duran döwleti gözleşen olady ýaly. Behey. Muň bolup durşana seretlerdi. Zylygyny basmady aletde goýber başyna. Giden ýeri bolmaz. Eýesi beýaz otyr ahir ýa-da bir gysym diýäňiz ýeri diýäňizmi? Soňra ol döwleti ýangadan synlady. Osmurada tehel meherda adyň piňine barjak ýetdäl göli. Ýöne serdaryň ki soğulu ay sen gysyrak kolaýmasaň. Sen diýişleriň arasy ýygyzam görünýär. Odalam ýankuwa kadan keypi kemsiz döwlen. Ýödün heni tutulmadyk döwlet ölen oňaýsızlygyny. Ýylgyran bolsady, madasy açdy. Urad ýagrynyň gowrasyna bap, üýşenrözün adaryň öňüne ýygyrylyp ýüzüni tapajaklatdy. Urad ýagly garpynyň bir pellesini ýödüne çekdi. Kerçelenip goýulan köz ýaly garpyny haşamly pysagyna mindirip iýmäge oturdy. Oňa syýr edip duran döwlet bolsa ýöçinden bir de edil beýlekler ýaly atdakagyny kigenip pikirlendi. Ýöne ne hilim bolsa gakaryn getirmejek bolmaly. Gakaryn gelýänini bilseler beter diýerdiler. Taparak ýaly ulaýsaň, oňa her kim her zat diýberdin. Ýygyrykdyr bilmersiň, gakarym gelmez. Gelse de bildirmez. Gülüp ýeňer. Ýygyny bolsa şol adamlaryň öz üstlerini güler. Ulan keşbine bolşuna atdakyp ýöýkünip ýeli güldürür. Şo wagt şagardadyp garpy oturun urady ýagdan keti çykdy. O garpy baryny kessiňiz de baryny goşmurady kemeň başymda saýdyňyzdy. Hani gelin ahir öýüňizem. Ýani haw her daryň ogly. Öýkölегрәк gaharjaňrak görünýärligen. Mena ha gaharym berse kakyňa mur bermänmädir. Beýle bolsaň ay kemi diýil bolup bilmez. Görýärmiň haw ýanyndaky maňlay tüňgüni. Kimiň ogly? Welle ýetimiň diýsene. Welle ýetimiň tügeleme gelin näme bagty bar ekeni öýköýmüşüň. Ýaňy şo gelin nediler? Geçip gelýär kar gördüm, ýeter maşgaly ýaly ekeni. Urad ýagrynyň büsödüne döwlet bir hir bolup gitdi. Binem boldy. Munyň öz gödöklük nadanlyk, gazap, gazanyň içinde gaýnada ýüregindäki näzik bu koddes zatlaryň hemmesini sürüşdirip adam ýeni aşgarlamak buka. Bu adamy näme düşünmeli? Doduň terpilledip tapala arasyndan baş gözläp ýüren ata manisyz syn edip duran döwleti Urad ýagrynyň tezi gözüne getirdi. Serdaryň dowmasy. Sen beýle ýygyra bolmagyň. Ýygyralyk ýukolukdandyr. Hamyň edil zemdeniňki ýaly bolsun düşünüklimi? Hamyň edil zemdeniňki ýaly bolsun. Ennamynyň her güberçegi sapanyň goly ýaly putanakdan doly galyň hamly zemdeni döwlet beretdi. Bir gede Koşmurat taýynyň taýak bilen bir zemdeni ýenişlerini, zemdeniň orda ýenişliklerçe çiýşenligini, guýrugyny tarpyladyp hemrunlygyny. Teýahir bolsa, piýürlen dordan sapanlyklaryny görüpdi. Hawa zemdeniň hamy ýaly bolsa, adam oglunyň ýanyna ýygyrylmasa bor. Ýöne göre onda başgalaryn göwüniniň bardygyny ha bilmersiň. Başgalaryň birinjini, hasratyny, söýgüsini ýygyrynyňda duýmarsyň. Döwlet bir desse buğday göterip geldi de atyny unutdy. Soňra soragul garaýşy bilen öýdüne terede oturan Urad ýagla düşünükli dällip jogap beren duýman galdy. Döwletiň jogaby Urad ýagly üçin ostawsy boldy. Gön ýöňünde durup bolmaýan Urad ýagly hem geňirgenmek hem gaharly bakdy. Birden bolsa hem işek siýar edip gaty gülüp goýberdi. Äläýit muly ýöňe da Goşmurat gaýdygy watyram Urad ýagtymallary. Aha öýköýmüş. Asıl ýöne bara. Urad ýagrynyň sözüniň oýunlygyny ýaňsydygyny sınlygyny hiç kim bilmedi. Goşmurat oňa öýçe jogap berdi. Ýukudan batyr çykmaz. Batyryň ennamy ýankaýysyň ýardymdan kimin? Rehimsizlik möjük deýin bolmaly. Şeýle gerek uradagy. Ýukudan batyr çykmaz. Döwletiň ýüregi anjap gitdi. Näme üçin beýle ýakalar? Goşmurat ýanka hadisany gödüň üstdämka. Eýlem döwlet ýukary gitdimi? Ölümlü yüzüğü golunna da döwlet juda sarsızlyk etmedi ahyry. Ýögsem şonda hatda saparaga müýärdi. Golda şeýle agyr pursatdy. Gaýtam hakyky erkek kişi maksud soran bir näçe şereketler etmäge özüne gaýrat tapdy. Baýak garaksyr öýde külünni ýagdaý mundan magyr bolupdy. Şonda da ol hiç kimden artykmas korkmandy. Ýögsem şonda oglanlaryň hatda ula adamlaryň hem ýüregi ýarylyp 40 günden soň amanatyny tapşyrmady bolupdy. Ýüregi sarsyp aýňaly bilmän ýüzüne ak eski ýalet ýöründir seni demken. Bu orda eline ýetirmän ýaşany halat etmegen maşardy. Bir garakçyn hatda attym. Aslan hem şün şeýle uledermenligim hasap almazak bolýarlar. Eger alynýan bolsa, bulan häzir beýle diýmäge diller barmazdy.
belki edilbeýle däldir. Onu bilýän, hormat uýanam ýok däldir. Sanjyr peýelwan zaman agy Keremdagy her duşanlaryna şonu agdaman geçen oklar. Kakadam ara kelenni bere kella dip arkadan kakıp gidipdi. Ýönen ha oňa ýeýem ýuky diýip oturýarlar. Näme üçin? Näme etmelike? Nähir bolmalyka? Kime öýkünmelike? Gosmurada öýkünmelimi? Ýöne döwleti ol başardarmyka? Gosmurad şerden gaçany. Onu gözleýärem. Döwlet şerden dogurdy gorkýa. Eýsem o biçinne alygyz boluşyp oturmakdan myrtar da atbamy. Ejatymy da maşy diýe. Döwlet onuň bilen bu arada tüýs pikirdeş. O arasyndaky düşmançylygy parkyna alman ýören adamlaryň ahlaky näýilke. Bu arada ýa-ni urad ýaglam aýtdylar. Onu da öýren jaý aýtdy. Ýigrenenim öýköýmüş öýdüniň käbatyrdyr. Galowly bolsaňyz, bir-biriň ganyny dökmäňde jeňün düşünmeňiýdimi? Ana, döwletiň diýjek bolýandady. Ana oň ýüregine laýyk gelýändät. Şol jeňünni bir kişiň durun ýerine durup bilmese, onu oňa näme diýseler diýbersinler. Onu oňa haýyr bolar. Ana Gosmurada şey diýmeli. Diýerim, döwletiň ýüregi ýynjalan ýal boldy. Emma niredendir ýene de bir pikir kelledine geldi. Onda da Gosmurad gulnadardan ömür owa arasy bormy diýer. Ýylyň hakyny ýanyny beter, nähil ýag gerek saňa, nähil jeň gerek saňa diýer. Ýa-da Gosmuradyň hakmyka. Urad ýaly istarym döwlete syny edip durdy. Gosmuradyň gurruny tasdiklama öýtmedik oglanlar üçin onuň jogaby ustawsy boldy. Aýyo. Mene falan da diýibiljegem däl haw. Bugün urad ýagdyň näme diýjek bolýanyny bir näme aňan döwlet ahkem ýynjylsa da näme üçindir oňaýsyldyny. Bir zady bahanalap aňyrak şekilli. Taparak bolsa bir pelle garpyzy öňüne çekdi. Garpy bolundan urad ýagyl goýokladyň sal sapyryň ýeňiljek töwürnetdi. Şo wagt bir gapdyrlan sowşallap täzüliýeňe ýetip geldi. Agyzy ýarym ýaşmakly täzüliýer salam berýändim. Urad agy, sizi görülip ýördük diýip ýaýdan mazarak başlady. Başımda ne unlun düşönünü öýdüňiz bilýänsiňiz. Öz ýanyňyz bile gitdi. Şu ýerde de gally benne kysmaty şeýlidirdi. Başyny galdyryp täzüli sorguly garanyny Gosmurad. Şaharnalar peýelwan Pahiryň aýaly. Täzüli näjip urad ýagla ontan etdi. Şeýlemi bilýän. Hemmesini bilýän. Her kim bir gysym toprağynyň arnan ýerine barmalydyr. Bu zatlar Allah işidir diýip urad ýagly ullokan ýagly bile agyny tüpürdi. Hemmesine boyun alypdyr adam Pahir. Ýeke birini däl ulyryň aşyny. Ýönün ha maşgalanyň ha başymda döküp gidenler. Ýerine günümde men ha görüp durşuňy diýaly. Täzüli özüniň ekin ýerine tarap gornaýlady. Bütüwligine duranlygyny da bol telki zadymyz ýokdy. O bişikçilikden beýläke her kim ölümiň öýüne ýetýärdi. Ana haýynden beýle boldy. Begelini şo beginepeden gurrunu diýer öýdýän hep urad ýaly Gosmuraddan sorady. Elbetde diýip Gosmurad jogap berdi. Dagy kimin gurrunu bolsun? Wa hawla aga. Şu jaga olluk ýary ýerimiziň hem ýaryny gaňyryp elimizden aldy diýip täzgül sözünde dowam etdi. Her şey daýmak görme. Şol çaga maşgala biz näme ýitireli? Özüňiz bir haýy küşediň ahyr o insabyny ýugdana. Şey diýsene. Diýip urad ýaly göwnüzrak seslendi. O nähili gaňyryp alanmyş. Kimin haky bar? Öz ady biriň zadyny gaňyryp almagy. Wah ansap bilenrek dara şaýyna bolan okmy janaga hey şey dip şeýleň ket hudasy özüňiz bir seredin. Hal bir sür daýhany işläp ýör. Ýeriniň ähmi uçubamy. Şu giden meýdanyň äýlesen ha şu ýylyň hakçaga ahyry. Hal inni golöýüniň marana tüpeňlerini çenesip durlar. Urad ýaly nägile hereket etdi. Şu gurrunu kot goýuldy gelen. Inni şonu gorjamalylar. Ket hudanyň gelerini garaşyp durun ýaly, ora worup ýörenlerden ýene de bir kysany bäýerligini urady. Urad ýaly sözünde dowam etdirdi. Näme gelin? Siz dinanyňyzy etmäň. Şu taragyp ýeline adalatsyzlyk boldy. Zorluk tütüm bolsa onu anha urad ýaly. Şu çalyň başy dik boldy. Dili gepläp dursa beýledat bolulmaz. Ýöne gülü. Ýanky diýäniňde men hädi biljek däl. Beginepes hiç kimden doğrulap yer almandyr. Alybym bilmez. Urad ýaly salam berip gelen sapa halat şeşemjat daýdy. Bulut merdan nawylen ýüldönübrek sözünde dowam etdirdi.
Hey begine pes fayda olur. La valla diýbiljegiň barmy? Diýseňiz boyunny goýsaňyz edil şu wagtyň özüni haklaşdyrayyn. Mamlaň, bi mamlaň arasyny açylmajak bolsak. Oňa göz gulak etmejek bolsak, onda biziň näme görmez bar?